رأيت الذنوب تميت القلوب ويتبعها الذل إدمانها وترك الذنوب حياة القلوب وخير لنفسك عصيانها رأيت الذنوب تميت القلوب ويتبعها Bu gün dünýede aramyzda Kim muwaffak adam? Maşyn alypdyr falany, muwaffak. Motor alypdyr falany, muwaffak. Öý salypdyr, muwaffak. Işe geçipdir, muwaffak. Muhendis bolupdyr, bilmeýän doktor bolupdyr, falan bolupdyr. Dünýäň makamyny we dünýäň mugyýetlerini we dünýäň bir zut gezer fany dünýäniň mugyýetaý ijtimaýy ferdisini şu günki gün ynsanyýet we müteessifana biz musulmançylykda-da şu günki gün şu zat beter nemudar bolagly. Ke şol adamy muwaffak adam tanylýar. Palany beter muwaffak adam. Emma Kuran Kuran elam edipdir. Femen zuhziha anin nar we udhilal jennete fekad faz. Femen zuhziha anin nar. Her kimiki cehennemiň odundan saklanylsa, We udhilel jenne, her kimiki jennete dahyl edilse, fekad faz, biduni şek Allah hoşbagt şul adam diýipdir. Raeytu'z-zunuba tumitul kuluba we yutbi'uha zulla idmanuha we terku'z-zunubi hayatul. Şu gün biz musulmançylyk musulman dogan, näme diýip öz musulmançylygymyz dok bolaly bilýäňmi? Namaz okyp özümizden razy bolaly biz. Namaz jemaatda gelsek aňyr başy ýeten ýalak. Haja da gidip gelsek onam boldy jennet satylan ýalak. Näme şeýle bolagly? Emma sahabalar bizlere dämi çykýany. Sahabalar Hazreti Omar razyýallahu anhu öljek bolup ýaty. Näçe ýerinden ol zalym san ýaňky hanjar bilen sanjypdyr, sanjypdyr. Garyn külen eşek zatlar deşik ýyrtyk-ýyrtyk bolagly. Öljek bolup ýatyka. Budy Hazreti Abdullaň bu kellesiniň üstünde ýa-da oglunyň kellesiniň aýagynyň üstünde. Şondan aňyrdan süýt getirildi diýä. Süýdi şu ýanan ýerinde bir homraga içdi diýä. Içeni şo garnyndan dökülmändir. Ölüm geligil diýdi. Ölüm geligil. Abdullah diýdi, men kellämi ýerde goý diýdi. Goýmajak bolup, goý diýen diýdi. Kelläni ýerde goýdy. Şu halatda eý Omar, waý seniň halyňa. Eger Allah seni bagyşlamasa, waý seniň eneň halyna. Seň halyň näme bolar, näme bolar, şu halatda ölüp gitýär musulman dogan. O näjüre gaýgy etýär ki, bize gaýgy gelmeýär şu günki. Hazreti Omar razyýallahu anhu Allah razy boldy diýip Kuran elam edipdir. Onda-da şola gorkýar musulman dogan. Bize nädip gorky gelene? Bize gorky gelmeýän bir zat gerek musulman dogan. Biz şu kelemeýi la ilaha illallah Muhammedur Resulullahny düşünmän aýdygly. Kyýamat boljak, ondan soňra Allah gaty gahar-gazapda diýýär şul adamdan. Musulman ha, musulmanyň gürrüňi. Gaty gahar-gazapda diýýär. Hesap-kitap beter gaty suratynda dogruça jähenneme gaşyn ýollanjak. We hum ýetesâelûne anil mujrimîn Ähli jennet jähennemilerden ertir kyýamatdan sorajaklar, Mâ selekekum fî sakar Näme siz jähennemi bolduňyz? Awwal gaýtýan kebşi, Kalu lem neku minel musallin namaz okymýardyk. Pygamber aýtdy diýýär, Hala hal muşammirun lil jenne, Eý şu jennete ele getirmezden üçin bir hewas etýän, eli ýag sermejek barmy diýip diýýär. Onda sahabalar, Nahnul muşammirun lil jenne, Biz eli ýagymyzy sermäge taýýar ýa Resulallah. Pygamber sallam aýtdy diýýär, Fe innel jennete la hatara leha, Jennet şeýle bir makam, hiç wagtda fena pezir däl diýipdi. Hiýe we Rabbil Käbe, Käbäň Hudaýyna kasam, şu jennet diýerler, nurun ýetele'le, hemme ýer nurany, nurany diýýär. We reýhanetun tehtez, hoşbu güller her ýerde ak gül, gyzyl gül, sary gül, Porum-porum güller, we nehrun muttez, akar suwlar akyp barýar, we kasrun meşid, ulakan-ulakan jaýlar, we. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýidina seýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman doganlarym, Allah Taala oturşymyzy kabul etsin. O zahiri ahyret aýlandyrsyn. Älem jahan bar ýok bolup durşy bilen, gelmekligi bilen, gitmekligi bilen, o günüň dogmaklygy bilen, batmaklygy bilen, o gündiziň uzalmaklygy bilen, o gündiziň gysgalmaklygy bilen, o gijäň uzalmaklygy, gijäniň gysgalmaklygy, o günüň nur berip durmaklygy, O aýyň taban bolup nur bermekligi. O ýedi gat asman şu form üsüsine ýedi gat asman diýip bize habar gelipdir, ony gidip sanap gelen hem ýok. O ýedi gat ýer aýaň aşagynda, munem bir sanap gelen ýok. Älem-jahan musulman doganym hemmesi bir Allahnyň gudraty. Allah şol zaty ki meni seni ýokdan bar edipdir. Awal biz ýokmuşdyk, hiç haýsymyz ýokmuşdyk. Awal bizden geçenler, awal nagadar adamlar barmyşdyk. Olar şu zamanda ýok. We şu zamanda biz bar, geljekde biz boljak däl. We geljekde başga adamlar älem-jahana geljekler. Olardan soranda başga adamlar geljekler, şi gidip gelip duran döwran bi. We Allah Taala meni seni şu dünýä belli bir maksat derekli beripdir. Allah özüni märifi etýär Kuranda we ynsanyň şu dünýäde näme maksat bilen iberilenini açyklap açyklap Allah Taala aýdypdyr. Allahu la ilaha illahu Allah şol zat ki şondan başga laýyk ibadat, laýyk itaat ýok. El Haý Allah ol zat ki diri. El-Kaýýum, älem-jahany tedbir edip saklap duran şol. La ta'huduhu sineh, Allaha imrikmeklik ýok, imrikdirýän şol. We la nowm, Allaha uklamaklyk ýok, uklatýan şol ýöne. Lehu ma fis-semawat, asmanda nagadar zatlar bar, Allah bilýär, nagadar ulakan. Depede nagadar ulakan-ulakan asmanlar bar, hemmesi fakat Allanyňky. We ma fil ard, ýeriň ýüzünde tamam bag-bakja, ýer-ýurt, nagadar mesahaty ki ýeriň ýüzünde bar, bulam fakat Allanyňky. Bu gün meň öýüm, meň ýurdum, meň maşynym, meň motorym ýok. Bular fakat amanat beripdir. Kimiňki? Mäliki ýewmiddiniňki. Kyýamat günüň eýesi maňa saňa şu zatlary belli bir wagta çenli musulman dogan amanat beripdir. Ve ma tukaddimu li enfusikum min haýrin tejiduhu indallah. Allah aýdypdyr ki biz şu tamam mal sermaýany, ömrüňizi we sermaýa külli wujudyňyzy Allah biz amanat edip berdik diýýär. Ýöne siz üçin näme galar diýipdir. Ve ma tukaddimu li enfusikum min haýr. Ol zady ki siz özüňiziň üçin öňüňizden iberýärsiňiz haýyrdan, sogapdan, hasenatdan tejiduhu indallah. Şo bimesal, bimekan Allahyň ýanynda siz şony taparsyňyz diýipdir. Pes ynsan öwünden näme iberse şoňky, galan nämäňki, meň oglangy şoňky. Omyn bölüşekler musulman dogan. Allah meni seni şu dünýede ýaradypdyr. Göze görünmeýän Allah tamam gudraty görnüp dur musulman dogan. Allah ol zat ki göze görünmeýär. Özi aýdypdyr, La tudrikul absar, gözler Allahy görebilmeýär diýýär. We huwe yudrikul absar, emma şol zaty mukaddes Allah men gözleri görýän, O göz-ä dursun, ýa'lemu ha'inetel a'ýun, gözleň men hyýanatyny-da görýän, we huwe alimun bizatis-sudur, ýürekde näme niýet bar, näme maksat bar, näme niýet, näme hedef bar, Allah men hemmesinde musulman doganym habarym bar diýipdir. Şol Allah meni seni şu dünýä bes bir maksat derekli ýaradygly, Allazi halakal mewt, Wal-haýat liýebluwekum eýýukum ahsanu amala. Allah şu ölmeklik, direlmekligi goýupdyr. Sen görýäň-ä, her günde günaşa çagyrylyp dur. Magtymguly şahyr rahmetullahi aýtýar-da, Bu dünýe diýgeniň bir galmagaldyr diýýär. Günde bir müňi döräp, bir müňi öler diýýär. Her günde gidip dur-da, gelip dur-da. Bizem sefe duran adam musulman dogan. Allah şu gidip gelmekligi men näme üçin goýdum diýýär. Allazi halakal mewte wal haýat. Şu ölmeklik, direlmeklik Allah bes bir zatdan çürim, nämeden çürim? Liyebluwekum eýýukum ahsanu amala. Biz sizi synag edeýin diýýär Allah Taala. Azmaýyş etmeden çürim biz sizi iberdik. Haýsyňyzy behterin amal etýärsiňiz? Haýsyňyz behterin suratda amal etýärsiňiz? Bes musulman doganym şu dünýe şondan çürim, galanynyň hemmesi puç ýalan. Bu gün dünýede aramyzda kim muwaffak adam? Maşyn alypdyr falany, muwaffak. Motor alypdyr falany, muwaffak. Öý salypdyr, muwaffak. Işe geçipdir, muwaffak. Mühendis bolupdyr, bilmeýän doktor bolupdyr, falan bolupdyr. Dünýäň makamyny we dünýäň mugyýetlerini we dünýäň bir zut gezer fany dünýäniň mugyýetaý ijtimaýy ferdisini şu günki gün ynsanyýet we mütäessifana biz musulmançylykda-da şu günki gün şu zat beter nemudar bolugly ki şol adamy muwaffak adam tanylýar. Palany beter muwaffak adam. Emma Kuran, Kuran elam edipdir. Femen zuhziha anin-nar we udhilal jennete fekad faz. Femen zuhziha anin-nar Her kimiki jähennemiň odundan saklanylsa, we udhilal jenne her kimiki jennete dahyl edilse, fekad faz. Biduni şek Allah hoşbagt şul adam diýipdir. Bu dünýäň mal-metasy näme onda? Wa mal haýatud dunýa illa metaul gurur. Dünýäň tamam mal-metasy bar ýok şu durşuna dünýe diýilýär şuň. Allah bi allap duran zat bu diýýär. Meň öýüm, meň ýurdum, meň maşynym, tapsaň-da dünýäde mulky Iskender, Garunyň maly hem bolsa müýesser, ahyr bolarsyň ýerge barabar. Göwnüňden men-menlik sataýjy ol meň malym, meň malym ýalan gürrüň-a. Suleýmandan artyk bolsa şöwketiň, Lerzana getirse güne haýbatyň, Göwsüň üste ursaň gürdi Rüstemiň, Ajalyň jellaty kakança bolmar, Musulman dogan alany kim alyp gitjekler bizi. Agaç ata mindirseler, Salajan aýtýar, Agaç ata mindirseler, Gelmez ýola gönderseler, Garaňky gabra inderseler, Neçek geçer halyň seniň diýýär. Gürrüň öwde bar, öwde bar musulman dogan. Emma älem-jahanda iki däne tefekkur bar. Iki däne tefekkur. Şyň hakynda iki adam bir-biri bilen muhalyf däl. Ýeriň ýüzünde hemişe jymga bir jymgada, hiç wagtda jymgaň üstünde dawa ýok. O şu gün şenbe bolan bolsun ýok. Hemme külli ynsanyýet şu gün jymgamy? Jymga. Jymgaň hakynda yhtylaf ýok. O näme diýip? Şony jymgany Allah belli edipdir. O arada başga nagadar zatlar bar, sanasaň sanasy kän, nagadar zatlar bar, ynsanyýet şoň hakynda hemmesi muttehidül kawl bir kep aýtýarlar. Şoň biri nä musulman doganym? Ol hoşbagty. Her kimden sora hoşlugyň yzynda. Her kimden sora asaýyşyň yzynda. Her kimden sora arameşiň yzynda. Her kim özüni benew iş dünýede öz hassalaryny beraber edýär musulman doganym. O bir tefekkür näme? O bir tefekkür ki, oň hakynda iki adam bir-birine yhtilafy ýok, ölüm. Ölmeli, ölmeli. Her kim şu ölmelini aýtýar. Ölüme hiç kimiň şeki ýok. Musulman keset derset ynanýar. O ýahudiler hem ölüme ynanýar. O mesihiler hem Allah ölüme ynanýarlar. Butperestane Çinde ölüme ynanýarlar. Butperestane Hindistanda ölüme ynanýarlar. O materialistler eken, nauzbillah, Allahy köre belli, hemme ýerde gudratyny kök edip dur. Bimesal zatyň gudraty hemme ýerde görnüp dur. Şo Allah ýok diýip duranlar hem ölüme ynanýar musulman dogan. Ölüme hiç kimiň şeki ýok. Emma bir zadyň hakynda hemişe adamlaryň arasynda şek bolupdyr. Şek näme hakynda? Öleňden soňra ýamaşjadan zindegi. Ýamaşjadan ölmeli, göre girmeli. Otada beden zat pujyjak, dargajak. Hemmesi çelem-çäş boljak. Öz Hanefi mezhebiň öz fykynda-da 25 ýyl, 30 ýyl soňra bir gabrystan gabrystan bolupdyr ştada. Küllen 25-30 ýyl hiç adam gömülmäpdir muňa. Şu durşuna ýaty, soňram fykyh taýdan ejaza üstünde ýykarançylyk etjek bolsaň edamaly, oň aşagynda indi süňk tapyljak ýa. Hanefi mezhebiň gürrüňi. Emma öleňden soňra direlmeli, şuň hakynda her wagt adamyza şeke galyp dur musulman dogan. Ýamaşadan zindigi. Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr şuny. Kullu ibn Adam ýebla we ýekuluhu turab. Adamzadyň oglanynyň wujudynyň hemmesi ýebla, çüýrüjek şu diýipdir. We ýekuluhu turab, gum şuny iýjek diýdi diýýär. Tamam ýamaşjadan owal gumdan bolupdyr-da. Owal nirden içdik biz? Owal biz ýerden içdik. Adam atany owal Allah Teala gumdan ýaradypdyr. Gum soňram halakahu min turab gelýär Kuranda. Muhtelef Adam ataň ýaradylmaklygy hakynda Kuranda aýat gelipdir. Halakahu min turab Allah Adam atany gumdan ýaratdy diýýär. Gumdan soňra ony palçygyny ýogrupdyrlar. Perişdeler halakahu min tyn Allah ony biz palçykdan ýaratdyk diýýär. Öwräk geçýär palçyk durupdyr, durupdyr diýýär. Durup porsypdyr diýýär. Halaknahu min tynil lazib. Bir çesbende-çesbende palçyk bolupdyr diýýär. Ondan soňra ýene durupdyr o. Ondan soňra halakal insane min salsalin kel fahhar. Gury, gury diýýär. Gury, gury palçyk, sufal manent çopar boldy diýýär ynsan soňra. Adam ataň palçygy. Soňram Allah Tagala şundan ýaradypdyr. Merhele-merhele Adam ataň wujudynyň, gumunyň wujudy. Parh etýärler musulman dogan. Meni senem Allah Tagala merhele-merhele wujuda getiripdir. Awal biz nirdemişdik? Awal biz ýerdemişdik. Awal biz gawundan içdik. Awal biz garpyzdan içdik. Awal biz derýaň içinde balyň garnyň içinden içdik. Awal biz o pomodaryň içinde, kertewiň içinde, soganyň içinden içdik ha. Ozam ene-atamyz muny iýipdir, iýipdir. Wa laqad halaknal insana min sulalatin min tin. Allah aýtýar biz ynsany biz ýaratdyk palçygyň çekirdegi hulasasyndan. Ýagny näme? Enwa aksam nabatat, miweler, zatlar gögeripdir. Ene-ata şuny iýipdir. Ondan soňra Tebdil be bir damja suw. Summa ja'alnahu nutfeten fi kararin mekin. Ondan soňra ene-ataň wujudynda şol ýerden çykypdyr, gelipdir, bir damja suwa tebdil boldy diýýär. Bir damja suwy Allah biz enäň göwresiniň içinde jaýladyk diýýär. Biziň gözeşdämiz şi. Ondan soňra Summa halaknan nutfete alaka. Şo bir damja suw, kemini seniň şujremişdik owwal. Soram bir parça gara gan bolupdyr musulman dogan. Summa halaknal alakata muzga, soram şo bir parça gan, soram bir bölek et bolupdyr. Summa halaknal muzgata izama, soram şo bir bölek et, Allah bir bölek süňk etdik biz ony diýýär. Fekesevnel izama lahma, ondan soňra Allah biz şuň süňküň depesine et geýdirdik. Summa enşe'nahu halkan ahar, ondan soňra Allah taala biz şuňa jan berdik enäň wujudynda diýýär. Fetebarekallah Ehsenul halykin, nagadar babereket ol Allahy ki, behterin halk kunendegan. Suwa fakat Allah nakgaş edipdir. Başga hiç kim suwa nakgaş edibilmeýär. O-da nämäň suwy? Balyň suwumy? Ýok. Aby mukaddermi? Ýok. Ýagynyň suwumy? Ýok. Ýok. Min meni. Elem nahlukkum min ma'in mehin. Oý ynsan sen dykgat et. Aýa biz sizi biärziş suwdan ýaratmadykmy diýýär Allah Taala. Biziň gözeşdämiz şu musulman dogan. Şuňa çenlim hemme kişi kabul etýär. Şu zamanyň dükderlerine hem pikir etseň, mutahassys mutahassys galypda, bir güýçli-güýçli dükderler bar. Şu ynsanyň merhele-merhele ýazylmaklygyny olar getiripdir we tahkyk edipdirler. Öz tahkygaty nagysyny gelip Kurandan kamyllapdyrlar. Wagan Allah bizi şeýle merhele-merhele ýaradypdyr, şuňa çenli hiç kimiň şeki ýok. Mundan soňra bir gürrüň bar ýöne. O näme? Ol öleňden soňra zendegi. Pygamberimiz şony aýdypdyr, Kullu ibni Adam ýeble, çüýrüjek şu diýipdir. We ýe'kuluhu turab, gum şu ynsanyň wujudyny iýjek. Owal gumdan çykdy. Ýamaşjadan gum guma öwrüljek. Allah Kuranda elam edipdir, Minha halaknakum, biz sizi şu gumdan ýaratdyk diýýär. We we minha we fiha nu'idukum, ýaşajagyňyz, ýaşarsyňyz. Ýamaşjadan biz sizi şuny öwrüp eltjek. We minha nuhrijukum taratan uhra, ýamaşjadan Allah biz sizi şu ýerden direldip çykarjak diýipdir musulman dogan. Gürrüň şuda ýaty. Gürrüň şuda-da, öleňden soňra ýamaşan zendegi, Amme ýetesâelûn anin-nebe'il azîm, ellezî hum fîhî muhtelifûn, kellâ seýa'lemûne summe kellâ seýa'lemûn, amme ýetesâelûn, Adamlar bir-birinden näme hakynda soraşýarlar diýýär. Anin-nebe'il azim, şol waky kyýamat bolarmyka, bolmarmyka? Ellezî hum fîhî muhtelifûn, ol kyýamaty ki boljagynyň hakynda, bolmajagynyň hakynda şeke galypdyrlar nagadarlar diýýär. Kellä, Allah hergiz beýle däl, bu bir şekedar ýalak zat bolsun. Seýa'lemun, Allah çalamlykda bilersiňiz boljagyny, bolmajagyny. Summe, kellä, seýa'lemun, çalamlykda bilersiňiz boljagyny, bolmajagyny diýýär Allah Tagala. Güzeşte zamanlarda her wagt her zamanda şu zamanda-da bar. Adamlar bolupdyr kyýamaty we gabyry we ölenden soňra direlmekligi musulman dogan ynsanlar sap sada pygamberleň öňünde gelip inkar edipdirler. Heýhate heýhate lima tuadun. Bu biziň at wede bir jennet bar, jehennem bar, gabra girseň zindigi bar. Heýhate bu bu boljak zat däl. Ulakan ýalan, ulakan ýalan aklady adyna. Pygamberleň aýdyp, ben pygamber diýip, muňa aýdyp beren kemiň bolýarmy? Ölmeli, ýamaşadan direlmeli. In hiýe illa haýatuna dunýa. Aýtdylar diýe sap-sada, zendegi, zendegiýe dünýä. We ma nahnu bimebusin. Biz öwrüläp direlmeýäs diýdi diýe. Inkar eden adamlar şu zamanda-da bar. Türkmeniň içinde samsyklap ýören bar görseň. O dünýä gidip gelen barmy? O dünýä görüp gelen barmy diýip inkar edip ýa musulman doganym. We ýekulune meta hazal wa'du in kuntum sadikin. Pygamberler onda, Eý şu kyýamat diýdiň haçan geljek diýip aýdarlarmyşdy. We ýekulune meta hazal feth in kuntum sadikin. Aýtýanyňyz dogry bolsa, hiç kyýamat geljek, kyýamat geljek, haçan geljek, haçan geljek diýip aýdarlarmyşdylar. Sap-sada inkar ederlemişdik. Pygamberimiz şuny aýdypdyr, Kullu ibni Adam ýeble. Adamzadyň wujudy, oglanyň wujudy, külli wujudy çüýrüjek diýipdir. We ýe'kuluhu turab, gum şuny iýjek ýamaşadan gum boljak illa, meger bir süňk bar diýipdir Pygamberimiz. Şol çüýrüjekkä diýipdiýä. O näme? Ajybu-zenep, guryň süňki diýipdiýä. Tagryban bil oňurgaň soňky süňki bolýa. Şol hiç wagtda çüýrümeýär diýipdiýä Pygamberimiz. Minha hulik we fihi yurakkab, şondan ýamaşjadan adamzat bejeriljek diýipdiýä Pygamberimiz. Awal Allah Tagala bizi bir damja suwdan ýaratdyr. O ýamaşjadan biziň şo süňkümiz ýerde ýatjak, ýatjak, Jäbe-i siýahy ynsan be zebany imruzi, ony arap danyşmentleri, musulmanlar, Imanlar bar, imanyň üstüne-de pygambaryň aýdanyny tahkyk edip, o zaman filmberdar edipdirler. Barýarlar, gabyrlar gazýarlar. Gadym-gadym gabyrlar gazýarlar. Açýarlar gabry, hiç zat ýok. Adam külen süňk hiç zat ýok. Oňam elek bar. Ýaňky gumuny elege guýýarlar, eleýärler kenarrakda. Zat tapylanak. Guýýarlar, ýene eleýärler. Guýýarlar, ýene eleýärler. Birden süňk çaga çykýar. Şuny ýaljak. Adam badam hoz ýalak bir gap-gara zat, Allah meni seni ýamaşadan şondan diretjek musulman dogan. Emma şuny her wagt inkar etýän adamlar bolupdyr. We Allah Taalanyň özi göze görünmeýär. Göze görünmeýän Allah özüne ynandyrmadan çym ýaradypdyr. Kök edipdir, gudratyny aýdypdyr, özüni märefi edipdir. Allahullazi, Allah şol zat diýipdir. Ýursilur riýah, ýelleri ösdürýär. Fetusiru sehaba, bultlary göge galdyrýar. Şoňa Allah diýerler. Feyebsutuhu fis-semai keýfe ýeşa, bultlary asmanda porum-porum şekil berýäne Allah diýerler. We ýej'aluhu kisefa, bultlary üstüsine goýýar. Üstüsine tym-dykyl etýär. Uçýan bilen uçup barýarkaň ýaňy Pakistandan gelýärkäk, o depede başga bir älem bar, ulukan-ulukan dag bar, bultdan dag bar. Allah üsüsine üsüsine goýupdyr. Fetaral wadka ýahruju min hilali. Sen görýärsiň arasyndan ýagyn ýagýar. Ýagyn ýagdyrýana Allah diýerler. Eferaýtumul ma'allezî teşrebûn. Allah siz şu içýän suwuňyzy görýärsiňizmi diýer. A antum anzaltumuhu minel muzn. Şuny bulutdan siz inderýärsiňizmi? Am nahnul munzilun. Allah biz inderýäsmi diýer. Allahullezî. Allah ol zat ki Ja'ale lekumul leýl, şu gijäni getirene Allah diýerler. Liteskunu fihi, ta siz şunda aramyş hasyl eder ýalak. Gijäň ukusy eger fowt bolsa, gündiz sen 1001 uklaga sen, hiç wagtda gijäň ýerini tutanak musulman dogan. Wen-nahara mubsira, gündizi hem ýagty eden musulman doganym şol Allah. Allah älem jahanda gudratyny kök edip du, indi görünmeýän Allaha iman getiripdir elhamdülillah. Şon hemme zadymyz şoň elinde, külli wujudymyz şoň elinde. Külli nizam hepsi şol Zat-y Mukaddesiň elinde, indi şol görünmeýän kyýamata-da Alla iman getirmeli diýýär. Kuranyň başynyň özi-de, Alif lam mim, Zalikel kitabu la raýbe fih, huden lil muttakin, şu bir kitaby diýipdir Alla Kurana, la raýbe fih, küçükdiden şek ýok şunda, huden lil muttakin, Kuran Allahdan gorkýanlara hidaýatnamasy. Allahdan gorkýanlar kim? Awwalkysy, Ellezine yu'minune bil gaýb, Ol adamlar ki görünmän ýatan zatlara ynanýarlar. Görünmän ýatan zat bar, gürrüň şoň üstünde. Älem jahany şu görünmän duran Allah aýlapdy. Yulijul leýle fin nahar, gijäni gündize Allah salýar. We yulijun nahara fil leýl, gündizde gijä Allah salýar. Yuhrijul haýýe minel meýýiti, ölüp ýatan däneden, ölüp ýatan ýumurtgadan we ölüp ýatan nutfeden Allah dirini men çykarýan diýipdir. We muhrijul meýýiti minel haý, ölini Allah diriden men çykarýan, ýumurtga öli, tawuk diri, ynsan diri, nutfasy öli, gawun-garpyz bazarda, wagt tag atyp barýar hakyň başynda, ýeriň başynda diri, içindäki däneler öli, şol Allah falikul isbah daň atyrýana Allah diýerde diýýär. We ja'alel leýle sekena weş-şemse wel-kamara husbana, Aý güni belli bir nyzam bilen aýlap durana Allah diýerler. Şol Allah musulman dogan şol görünmeýän kyýamata imana çagyrýar. Näpar imana çagyrýar? Allah aklyňy işlet diýýär. Kyýamaty fakat bir adam gidip görüp gelipdir. Jennet, jähennemi biziň pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gidipdir, görüpdir, gelipdir. Allah tarapdan kitap getiripdir. O Allah tarapdan pygamber bolup bize aça-aça şu gürrüňi aýdypdyr. Şol görünmeýän kyýamata Allah ynandyrýar Kuranda musulman dogan. Ýöne beşertiki haçan Kuran tefekkür bilen okylsa, şu gün bir dost oglan äjip bir gürrüň aýtdy. Äjip bir zaman boldy diýýär. Ýahudiler Tawraty okaýanak diýýär. Mesihiler Injili okaýanak diýýär. Musulmanlar da Kurany okaýanak şu wagt diýýär. Zebur küllen galygly özi. Kuran, Kuran, Kitaby Hidaýat, Ger tu hahi muselman zisten, Nist mumkin juz bi Kuran zisten, Az telawet ber tu hak daret kitap, Tu hemi kami ke zu mi hahi biýab. Şu Kuran, Ähli sünnet we jemaat nägadar terjime-i farsi bar. Musulman dogan şuny okymaly, tefekkür bilen okymaly. Iman, imana ingylaby bolsun. Kuran Allah, Allah 400 ýerde ulamalardan eşitdim. 400 ýerde diýýär Kuranda efela taqilun. Siz akyl etmeýäňiz diýdi Allah Taala. Afela tubsirun siz görmeýärsiňizmi diýýär. Afela tetefekkerun siz pikir etmeýärsiňiz näme hakynda? Kyýamata iman getirjek bolsaň Allah sen oýlan diýýär. Näme oýlanmaly? Wa min aýatihi enneke teral arda haşi'a fe iza enzelna aleyha'l ma'a ihtezzet we rabat. Innellezî ahyâhâ lemuhyil mewtâ innehu alâ kulli şeý'in kadîr. We min âyâtihi Allanyň bir nyşanysy, bir delili, kök etjek bolýar Allah Tagalany. Görmäne adam gerek. We min âyâtihi Allanyň bir nyşanysy, ynsan öwürläp direltjekligine, enneke teral arda haşi'a Sen görýärsiň ýeri guryp çelem-çäş bolup ýatyr diýýär. Ine-ine öwde orak geler. Inşallah sag-aman orak harpa bugdaý dorup alarlar. Ondan soňra samanyny ýygnarlar, näme galar, ýer galar, symyş galar. Gop-guryp gaty, penşah gurarlar, dikis gurarlar, azar gurarlar. Agym dönüm çelem-çäş bolup ýatyr indi. Ölüp ýatan ýer, haýat ýok. Etekde däneler bar ýöne. Bir aý ýagyn ýagmaýar, hiç zat gögerenok. Iki aý ýagmaýar, gögermeýär. Üç aý ýagmaýar, dört aý ýagmaýar, ýagmasa gögermeýär. Allah fe iza enzelna aleýhel ma. Allah aýtýar, nowada diýýär, her wagtyky biz depeden suw inderýäs, ihtezzet we rabat, gymyldaýar, göge çişýär. Näme? Aşajyndan bir zat direr gelýär diýýär. Innellezî ahyâhâ lemuhyil mewtâ, Bişek şol Alla ikisi ölüp ýatan ýeri direltdi, şol hetmin ölüleri-de direltjek diýipdir. Fenzur ilâ âsâri rahmetillâh, Ýagyn ýagandan soňra Allaň nazar rahmatyny gözle, Keýfe ýuhyil arza ba'de mewtihâ, Näporum Alla şu ölüp ýatan ýeri, näporum şu Alla şu ölen ýeri direltýär diýýär. Näporum direlýär? Ýandak näporum direlýär? Garagan näporum direlýär? Çaýry öz haýatynda bar-a. Heý ölýär direlýär. Heý ölýär direlýär. Alma bak, ölüp direlip dur. Hemişe gök, hemişe gök. Ol Alla hemişe gök etse hemişe gök bolýar. Alla bir erade etse hemişe gök, hemmesi guryp goýberse durşuna. He? Şol Alla fenzur ila asari rahmetillah. Ýagyn ýagandan soň Allaň nazar rahmatyny gözle diýýär. Keýfe yuhyil arza ba'de mewtiha. Näporum Alla direltýär şu ýeri diýýär. Näporum direlýär şu diýýär? Innellezî ahyâhâ lemuhyil mewtâ, Bişek şol Alla kişi ölüp ýatan ýeri direltýär, hetmin musulmanlaryň ölüleri-de direltjek şo diýipdir. Onsoň äsli maksat nire? O tahy. Bu dünýe näme? Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup, ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň, ahyr ölümdir, amanat jan tene myhmandyr. Ýüzüňe gülüm gülüm-da, oglankaň, oglan bolsaň-a ulalasyň gelýär. Ulalsaň hem öýlenjek diýýäň. Öýlenseň soňra öýjä saljak diýýäň. Ondan ogla berjek diýýäň, gyz çykarjak diýýäň, barýarsyň, sakgala ak giripdir, ýaş ýetipdir, kyrka, ölümiň alamaty gelýän men diýýär, gelýän diýýär musulman dogan. Äsli maksat o tasy. Allah bizi şonuň üçin iberipdir. Bu dünýe maksat däl musulman dogan. Haçan gitjek? Allah bilýär haçan gitjegimizi. Meni seniň şu dünýede mesalymyz näme? Meni seniň mesalym Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem özi aýdypdyr. Bir gün Pygamber hatda Hatdan murabbahan bir däne dörtburçluk hat çekdi diýýär, mustetil şekil. Ortasyndan-da bir hat çekdi diýýär, ujy daşyndan çykyp otyr şeýle. Ondan soňra daş töwereginden-de hat çekdi diýýär. Pygamber sallam aýtdy diýýär, Şi inelekem hada insan, çyzyň ortasyndaky duran ynsan diýdi diýýär. Ondan soňra ol çyzykdan daşary çykygly. Bu näme? Ynsanyň umydy, arzusy diýdi diýýär. Ondan soňra bu daş töweregindäki näme ýa Resulallah? Daş-töweregindäki ynsanyň ajaly diýýär. Muhitun bihi aw kad ahata bihi daş-töweregini alygly, haçan alsa alamaly. Daş-töweregindäki zatlar näme? Zendigiň muşkulaty, dümew, ol, bi, algy, bergi, ýene bir zat. Mundan nejat tapsa ol aljak, ondan nejat tapsa ol aljak, ahyr bir gün aljak. Musulman dogan pygamberimiz maňa saňa, meni sendigi zendigim şony düşündiripdir. Daş-töweregimize ajal alygly. Haçan gitmeli? Allah bilýär, şu gün bolsa bolamaly. Onuň bir aýda bolanak heniz. Hafyz Ismail diýýär, dos oglan Sarabanda. Özi zenanasy bilen gelýär. Özi bolasa 30 ýaşynda. Zenana 24 ýaşynda, gewresinde oglan, yzynda iki sanjak oglanjyk, gyz oglan. Ha, erkek oglan başda, erkek oglan. Ogly gyz oglanjygyny öýde goýup gaýdypdyrlar. Beter bir faal oglanlaryň biri. Mekdep gurup, zat edip, äjip bir yslama hyzmatguzar. Biz nägadar umydymyz batdy ondan. Nägadar umydymyz batdy. Ine-älek hem gelýär goşda garşy Zahedana tarap, alanakam göterýär, maşyn urýar. Özi derja, zenanysy derja, oglanjyk-da şo-da, gapyr-gapyr zat döwülip, külden şu durşuna gitdi diýýär musulman dogan. Zindigi işi. Haçan gitjek Allah bilýär. Ýöne bir gün setleset musulman dogan gitjek. Şu nefes çykyp du, öwürläp girermi, girmermi şuňa şek, şek bar musulman doganym. We nefesiň girende öwürläp çykarmy ýa çykmarmy şuňa şek bar. Emma ölenden soň direlmeklige bir zerre şek ýok musulman doganym. Allah şu dünýäni o dünýäni abat etmek üçin iberipdirler. Ölüm başa geljek. Hetmin geljek aş. Ýöne şu günki biziň aramyzda ölüme küllen ýatdan çykyly. Ölüme pikir edilenak. Ölümden gürrüň ýok. Hemme zatdan gürrüň bar. Ölmeli. A sen güýä ki nauzubillah musulman şu günki gün şu dünýeden çüým ýaradylan ýalak dagy. Halyňky beýle däl musulman. Ölmeli haý biz. Çyndan gitmeli ha. Ebedi bir ýaşaýyş bar öwdeşi. Bir gün, bir ýyl, ýüz ýyl, ýüz müň ýyl, bir million, bir milliard däl. Ebedi, ebedi ýaşaýyş bar. Allah her ýylda şu kemez-kem bir ýyl sarp köket dur daşyny. Öldürip dur, direldip dur, öldürip dur, direldip dur. Tansallar ýagyn etsin şol kyýamata musulman dogan. O jan bir gün karkara geljek. Men bir gün bir familiýaň birini gördüm. Men tagryban on bir ýaşyndaky oglan. Hatça belleýärdim o wagt. Şo gün 16 däne serçe urdy. Narbagyň aşagynda oturyp 16 däne serçe. Ozam bir däne guşjagazy elimde. Ýaňky familiýaň birini. Feleç ýaty el-aýagy. Dogry ortasyndan feleç ýadyma düşdi. Näçe ýyl mundan ozal, 25-30 ýyl mundan onuň gürrüňi bar. Men bir ýumurtga oglan o wagt. Geldim, eýwana geldim. Feleç ýaty, men bilýän, gymyldap bilen aga. Şu bir däne ýeý, waý diýip bir gygyryp daş. Göge galyp gitdi aýak. Ýerden-de göge galyp gitdi. Tapba ýykyldy bir gapdala. Men ýumurtgaly oglan haý Ezraýyl aleyhisselam gördi-ow diýdim men. Zenan oglan şo kiçijik çaga hemmesi üýşdüler, ahun agany-da getirdiler. Indi bir gapdaly gözäp ýatyr, gybla tarapy gözäp ýatyr. O ahun aga diýdi, geleje diýdi, zenan seýgunda otyr indi. Geleje diýdi, seni gözleýän nämiş diýdi. Seni gözleýän näme? Sen beýläk geçseň diýdi. Beýläk geçip gitdi geleje. Geleje bilen iş ýok oň. Geleje zat, hemme zat ýatdan çykyly. Başga bir älem oň gözüne açylypdyr musulman dogan. Kella iza belagatit teraqi we qile men raq we zanna ennehul firaq welteffetis saqu bis-saq ila rabbike ýewme izinil mesaq fela saddaka we la salla welakin kezzebe we tewella Kella, Allah hergiz beýle däl, bu zendigi bihuda bolsun diýýär. Iza belagatit teraki, ol wagtyky jan karkara gelse, eý musulman dogan, geljek-ä şo. Hemmejiginiň başyna geljek şi. Iza belagatit teraki, ol wagtyky jan karkara gelse, we kile men rak, perişdeler inýär diýýär şonda. Bu dünýeden külden göz açygly, bu dünýeden külden tamam bolupdyr ýöne. Wekile men rak, perişdeler gelip dur. Rahmat perişdeleri gelip dur, azap perişdeleri gelip dur. Kim äkitmeli şuny? Kim äkitmeli şuny diýip aýtýar diýýär. Wa zanna ennehul firak. Adam şol gün ýagyn etjek, gitmeli, gitmeli. Oglan galdy, zenan galdy, ýer galdy, ýurt galdy, maşyn galdy, aly galdy, beri galdy, hemmesi galdy. Welteffetis-saqu bis-saq. Indi jan çykmana durdy diýýär. Jan aýak uçdan çykyp gaýtýar. Şeýle gelýär, gelýär, gelýär. Welteffetis-saqu bis-saq. Allah ol wagt ýeke baldyr, baldyr ýabyşsa, ulukan-ulukan dem çekýär. Aýaklaryny ýazýar. Baldyr bir-birine dolanýar şeýle, dolanýar. Jan çykyp gelýär, baldyr baldyryň üstüne ýykylýar. Tamam, baldyrdan indi jan galmady musulman dogan. Göňrek gelýär, dize gelýär. Ondan gelýär göbege, gelýär gursaga, haşlap, haşlap, göz dikigli asmana, gözüni açyk galýar ölüp galan adam. Nämäň gözleýär? Şol ruhuny alyp barýarlar musulman dogan. Oň soňra gözüni ýummaly. Wa zanna annahul firaq, welteffetis-saqu bis-saq, baldyr baldyr ýabyşsa, indi nirä gaşyn gitmeli? Kümmetde sohanani barmy? Ýok. Kümmet kelala gitmelimi? Tehrana gitmelimi? Ýok. Ila rabbike ýewme izinil mesaq. Bu gün Alla gaşyn gitmeli diýýär. Allah barmaly, Allah jogap bermeli diýýär. Fela saddaka we la salla. Görýäňmi Allah munuň ýagdaýyny diýýär. Ne bu bir dogra dogry diýdi bu diýýär. We ne bir namaz okydy diýýär. Awla leke fe awla, thumma awla leke fe awla. O waý seniň halyňa, waý seniň halyňa diýýär. Thumma zahaba ila ahlihi yetematta. Namaz okymak din diýanete görä bolmaz. Dursun. Gaýtam tekepbür üstüne tekepbür, din diýanet bilen işi ýok, ýüregiň dogry bolsa bolýar diýip, Allanyň hökümlerini döwüp gezipýär. Şeýle bir adam hakynda Allah şada gürrüň etýär musulman dogan. Şol ölüm musulman dogan başa geljek. Emma şu ölümiň hakynda şu günki gün äjip bir gyflat geldi biziň aramyza. Bir gün Pygamber aleyhisselam mescidine geldi diýýär. Sahabalar görüpdi, keennehum ýekteşirun, gülüp diýýär, dişleri görünýär diýýär sahabalaň. Pygamber olara ýüzlenip diýýär, Emma innekum law aktartum zikra hazimel lizzat. O weze gawatdan gulak asyň, siz bir dünýäň, siz näme jak-jaklap gülüşip otyrsyňyz? Güler ýalak näme bar? Emma innekum eger siz şi dünýäniň lizzetlerinden kesýän zady eger ýatlasaňyz, el-maut, ölüm o diýip diýýär, siz dünýä diýip diýýär ýüregiňiz sowuk bolarsyňyz diýip diýýär. Fe'eksiru min zikri hazimil lezzat, şu dünýäň şagalaň şugalaňyndan kesýän zady, şu dünýäň bihut haý-höwesinden kesýän zady, ynsany ahyrete gaýgytdyrýan zady, ölüm pygamber kän ýatlaň, kän ýatlaň şuny diýip diýýär musulman. Çyndan ýatlamaly şuny. Fe innehu lem ýe'ti alel kabr ýewmen illa we kad taallem we illa we kad tekul Gabyr her güni keba şu gabyr gygyrýar diýip diýýär pygamberimiz. Şu gabyr her günde, her günde gygyrýar. Feýekule gabyr kepleýär diýýär. Ene beýtul wahde men ýekelik öýi. Bir öýde bir özüň bolanda ýüregiň hopugyp barýar. Bir sagat bir özüň bolsaň, Bir gün öz bir öýde bolsaň, adam bolmasa özüň hopugyp barýaň. O tasy dar gabyr musulman dogan. Girmez şeýle. Ene beýtul wahde, gabyr kepleýär. Men ýekelik öýi. Ene beýtul gurbe, men gurbet jaý. Ene beýtud dud, men gurçugyň jaýy. Ene beýtut turab, men gumuň jaýy. Gum, depäň gum, eteň gum, sagyň, soluň, külli daş-töweregiň gum, hiç zat ýok. Şo tada Allah ýamaşjadan zindigi berjek musulman dogan. Wagtyka jan çykdy, bu taýdan kefelleýärler, zat etýärler. Ony gabra eltýärler, pygamber aýdypdyr, Tuadu ruhuhu, ruhy şoňa öwrülip geler diýip şo jesedine. Onam şo taýdan gabyr indi gabyryň bir mamlasy bar, perişdeleriň aýratyn bir mamlasy bar. Feýekulu lehul kabr, gabryň özi keplejek diýýänka, merhaben we ehlen, beter gawy edip gelipdirsiň. Ajap edip geldiň sen. Beter sen gelenden men beter hoşal diýip aýtýar diýýär. Arkamdan ýöreýänlerden beter senden men hoşum gelýär diý. Namazyň jaýynda, namaz jematyň jaýynda, din-diýanatyň jaýynda, oglan-goşaň hejaby jaýynda yslama görä ýaşaýardyň, Kurana görä ýaşaýardyň. Halka görä bolmaly diýip, Halyka degmeýän bende sen, ile görä bolmaly diýip, dini depelemeýän bende sen. Sen geldiňmi indi, weze men sen bilen nägadar gowy mamla etýän diýip aýtýar diý. Feýettesi'u lehu madda basarihi, gözüniň ýeter mukdarynda gabyr giňeljek diýýär otady. Owal enäň içinde bir älem bar, ondan enäň habary ýok, indi gabryň içinde bir älem bar, ondan-da hiç kim habary ýok. Enäň içindäki älemden Allah habar beripdir, gabryň içindäki alemden pygamber Allaň emrine musulman dogan habar beripdir. Feýettesi'u lehu madda basari, gözüniň ýeter mukdary giňeljek, giňeljek, giňeljek gap, gabyr diýýär. We ýuftahu lehu babun ilel jenne, jennete bir gapy açyljak diýýär. Şony görüp ýatjak bolsam, o jennetiň hur-gyzlaryny, jennetiň hoşboýlaryny, ta kyýamat çenli şo tada boljak diýýär. Emma Hudaý saklasyn, Fe izâ dufinel kâfir ewil fâjir, eger bir kafir adam gömülse, oňa hesaby jüdagana. Ewil fâjir, ýa bir teleki adam, bila nisbet, ady musulman, yslama görä-de, Kurana görä-de, dine görä-de, ýüregiň dogry bolsa bolýar diýip, amal ýok zendigide. O kâle lehul kabr, lâ merhaben we lâ ehlen, gabryň özi keplär, beter teleke edip gelin aýdar diýip. Sen näme üçin geldiň sen? Sen meň arkamdan ýörýänlerden beter senden bedim gelýärdi. Sen bu gün maňa tabşyryldyň, gör men näme etýän diýip. Feýelteimu aleý we ýeltakiýa aleý hatta tahtalifu Allahu pygamber şular barmakdan girdi diýýär. Gabyr gyşjak, gabyrgalar şular gyk çyg edip şo adam ýatjak Hudaý. Gabyrgalar bir-birine gygyrjak şy, gygyrjak şy. Kim dady ýetjek o tada? We yuqayyidullahu lehu seb'ine tinninen 70 täne aždarhany Allah şol adama musallat etjek diýýär. Şol adamy musallat etjek Allah Taala. Feýenheşnehu we ýahdişnehu hatta ýufza ilel hisab. Şo kyýamata çenli şo tada boljak diýýär. Syçjakjaklar, dişlejekler. Law anna wahidan minha nafaha fil ard. Eger şu gabyrdäki ýatan aždarhalaň biri fakat demini şu dünýä salasyn diýipdir pygamberimiz. Ma anbatat ma baqiýatid dunýa. Ta dünýe dünýe bolar, öwrüläp hiç zat gögermer diýip diýýär. Şo ýylanlar çakjak, ýöne bärki ýylan nä? O-da o dünýäň kyýamat ýylanlary. Pygamberimiz aýdypdyr, bu gün bu gün musulmany şeýtan allagyly. Ey musulman sen. Abi musulman ahim bize. Güýä ki kafiriňki ýalak fakat cehennem diýerleri. Cehennem ýedi tabaga diýýär. Jennetiň sekiz gapysy bar. Leha seb'atu abwab, cehennemiň ýedi däne gapysy bar diýýär. Pygamberimiz aýdypdyr fakat namazyň hakynda. Fakat bir adam namazyna, namaz jematyna gowşaklyk etsin, on bäş forum azap bar diýipdir şoňa. On bäş forum azap, bäşisi şu dünýede, üçüsi öljek wagtynda, üçüsi gabyrda, üçüsi gabyrdan turandan soňra, o birde has başga bir hadysda gelýär, bäşisi ýüzi-gözünde gawy adamlaň nury boljakýa diýýär. Malynda bereket boljakýa, sadakasy kabul boljakýa, dogasy kabul boljakýa. Başga adamlar muň hakynda doga etýär, biriniň hakynda doga etýäň Allahumma agfirlida. Doga etýäň, a binamazyň hakynda, namaz jemagata gelmeýän adam hakynda başga adamlaň dogasy kabul boljakýa diýýär. Ondan soňra, ondan soňra öljek wagtynda aňrybaş zilleti zelil bolup öler, aňrybaş diýýär, ajygyp öler, aňrybaş suwsap öler. Pygamberimiz aýdypdyr, Şyparym suwsar, şyparym suwsar, älem-jahanyň, derýanyň suwuny size ganmar diýipdir. Içimiz ýara, ganjak däl ýöne. Gabra girdimi, gabyr gaty suratynda gysar diýýär. Fakat namaz, namaz jamata gelmeýäniň gürrüňi. Gabyr gaty suratynda gysar diýýär. Ondan soňra gabrynda ot ýakylar, bir aýlyk ýylan, bu başga bir hadysda, bir aýlyk ýol boljak bir bir ýylanma bagyşla, bir günlük ýol diýýär, alakallygy, bir däne şo ýylan musallat eder, osam şo ýylan aýdar diýýär. Ä, hawa, men keçel ýylan diýip aýdar diýýänki. Keçel ýylan diýdigi näme? Ýylanyň zäheri güýçli bolanda kellesi keçel bolýar diýýär. Osam ýaňkyny aýtjak diýýär. Meni Alla saňa musallat etdi. Ertir namaz okyman günüňe depäňe gün dogurdyň, ta gün dogýança çakmalydan. Öýleden ikindä çenli çakmalydan. Ikindiden ta agşam, agşamdan ta ýassy, ýassydan ta ýamasan daň atýança şol çakjak durjak, çakjak durjak ta kyýamata çenli. Kyýamat boljak, ondan soňra Alla gaty gahar-gazapda diýýär şul adamdan. Musulman-ha! Musulmanyň gürrüňi, gaty gahar-gazapda diýýär. Hesap-kitap beter gaty suratynda, dogruça jähenneme gaşyn ýollanjak. Wa hum ýetesâelûne anil mujrimîn. Ähli jennet jähennemilerden ertir kyýamat güni sorajaklar, Mâ selekekum fî sakar. Näme siz jähennemi bolduňyz? Awwal gaýtýan kebşi, Galû lem neku minel musallîn. Namaz okymýardyk. Namaz okymýarmyşyk bende. Ady musulman, namaz okymýardyk biz diýýär musulmanlar. Osam şo taýdan şo taýsyn gaýgy etmeli. Osam şo taýda gabyrda boljak adam. Ta kyýamata çenli şeýle boljak osam. Ýatjak adam öz äleminde. Ruh alemi berzahda bolýar. Gabyr jesetde bolýar. Arada ertebat bar. Ulamalar düşündirjek bolup mysal beripdirler. Güýäki gün asmanda du, nury ýere gelýär. Nu günüň özi ýere gelen aga. Ol ruh-da alemi berzahda boljak, ruh jesetde, jeset-de ýaňky gabyrda, arada ertibat bar. Näme bolsa beýle, näme bolsa. Ştak eýnen şo munakes bolýar diýýär. Ikisi güýä ke bir, bir gawy diş görersiň-a. Jesediň ştada, ruhuň aýlanmana gitýär. Şo suratynda ta kyýamata çenli şo suratynda boljak, boljak, gawlugy gawluk boljak, telekeligi telekelik boljak, soram kyýamat boljak diýýär musulman dogan. Kyýamat diýenlerinden Alla gorkuzypdyr. Kyýamat haçan boljak? Pygamberimiz aýdypdyr, Iki däne kyýamat bar diýipdir. Biri kyýamaty ferdi, biri kyýamaty ijtimaýy. Kyýamaty ferdi näme? Öldüň, kyýamat boldy wessalam. Kyýamatyň başlary sen diýipdir pygamberimiz. Men mate fekad kamet kyýamatuhu. Öldüňmi? Pygamberimiz aýtýar, Seň kyýamatyň indi başlady diýýär. Bir kyýamat boljak, älem-jahan dargajak. Ýer-ýurt dargajak. Hemme zat çaşjak, asman ýaryljak. Allah şuny Kuranda açyklap, açyklap, açyklap aýdypdyr. Kyýamat gelmezden öňçe, kyýamat gelmäkä, kyýamat gelmäkä bir ýel geljek diýip atam. Ýeriň ýüzündäki gawy adamlara şo ýel gelip degjek, şu goltugynyň aşagyndan bir ýara ýalak bir zat çykyp, şol tamam gawy adamlar öljek diýip. Ondan soňra hatda pygamberimiz şuny aýdypdyr, eger siz gara girseňiz, ki hawa zadyň bir zähür girýän çykýan ýerde şo taýda şo baryp imanly adamlara şo ýel degip, ýamaşadan şo ýa imanda bir zat döräp, şular külliden dünýeden çykjakla, dünýede bir imanly adam galjak ýa. Tamam ýeriň ýüzi küllen fesat, tamam kafir we fasyk we fajyr, öýni pygamberimiz diýipdir, dünýäň içinde beter çyssa çabuk diýipdirler. Heýwanlaň hyýalak öz hahyşaty nefsanysyny beraber etmek üçin beter daýaw, beter ökde, beter çyrsy çalak diýýär. Şolaň defesine Allah kyýamaty waka etjek diýýär. Ýa eýýuhan-nasu-ttakû rabbakum, inne zelzeletes-saati şeý'un azim. Eý ynsanlar öz Rabbyňyzdan gorkuň. Inne zelzeletes-saati şeý'un azim. Kyýamatyň wakasy Allah beter bir ulakan waka edýär. Ýewme terawneha tezhelu kullu murdiatin amma ardaat. Indi hemme zat öz jaýynda, her kim öz işi bilen, mal-garaly mal-garalary bilen, dükanly dükany bilen, ýerli ýerli bilen, Ýurt ýurdy bilen her kim öz işine maşgul, birden-de, birden-de, fe izen nujumu tomiset, ol wagtyky ýyldyzlar binur edilse, we ize semau furijat, ol wagtyky asman ýarylsa, we izel jibalu nusifet, ol wagtyky, ol wagtyky daglar zerre-zerre bolsa, ize zulziletil arzu zilzaleha, ýer küllen gaty suratynda titiriljek diýýär. Fakat kümmet titrejekkä? Ýa fakat Gülüstan ne, ýa fakat Iran ne, ýa fakat Asiýada külli ýer sandyraklap, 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 Iza zulziletil arzu zilzaleha we ahrajetil arzu asqalaha, ýer öz içindäki zat zyňyp, zyňyp göçjek diýýär göňe. Hemme zat içindäkini zyňjak diýýär. Wal wal arzu we ma tahaha, ýer ýer öz içinde we ma tahallat, ýer öz içindäki zatlary göňe çykarjak, zyňyp goýberjek diýýär. Ize's-semâ'u inşakkat, asman ýaryljak, we izel ardu muddet, ýer külden sap-sap boljak, we izel jibalu nusifet, daglar göçjekle, fekânet hebâ'en mensûrâ, eýni bir zerre-zerre ýalak bolup, we izel jibalu suýýiret, daglar şu bolup akyp gaýtjak diýýär aňyrdan. Hemme zat çelem-çäş bolgun. We ýewme temurus semâ'u mewra, fakat ýer titrejek däl diýipdir Allah, asman hem titrejek diýipdir diýýär, asman. Hemme zat çaşjak, ýer ýurt, hemme zat dargajak bolsa musulman dogan. Şol gün ýeriň ýüzünde hiç zat galjak däl. Perişdeler hem soram öljek, Ezrail aleyhisselam öljek, Cebrail aleyhisselam ýekan-ýekan hemme zat öljek diýip. Kim galjak? Ýeke şol bir Allah ki owal ýaradypdyr. Fakat Allah galjak diýýär. Başga ýeriň günde hemme zat öljek. Ahyryn wujudy ýeke şu dünýede janlanýar. Ezrail aleyhisselam, Ezrail aleyhisselam jan alynanda şeýle bir çygyrýar diýýär. Şeýle bir çygyrýar. Eger şonda diri adamlar bu ýeriň ýüzünde külli nizamda diri zat bolsa ýüregi gürläp ýarylar şondan diýýär. Şeýle bir çygyrjak ol hem öljek. Onsoňam ýamaşadan, Allanyň emrine, Israfil aleyhisselam diriljek. Sur çaljak ýamaşadan. Awalkyny aýtmak ýadymdan çykypdyr. Öňçä bir sur çalynýar. Ýewme ýunfehu fis-sur. Bir sur çalynjak, hemme zat çelem-çaş dargajak. Ýamaşadan 40 ýyllap tamam ýeriň ýüzi şuparyp ýatjak diýýär. Ondan soňra ýamaşadan Ýewme ýunfehu fis-sur. Ýamaşadan ikilenji tüýtük çalynjak. Şo bir tüýtük tüýtükligine, emma bir gezek Allanyň emrine hemme zady da nabut edip goýberdi. Ikilenji gezek sur çalnanda, hemme zat ýuwaş-ýuwaş direlip çykjak diýýär. Adamzadyň kellesi gaýrap gömügli, ýüzi gyblak galygly, ýuwaş-ýuwaş göýüňe çykyp gelýär, göýüňe çykyp gelýär. We kezalike tuhrajun. Alla şu otup ölüp, otlaň zatlaň direlişi ýalak dirilersiňiz diýýär. Adam-da göýüňe çykyp gelýär. Her kim burnuň ujuny gözleýär diýýär. Burnum garamyka, ýüzüm akmyka, hiç kim hiç kim gözlemeýär atada. Ýewme ýefirrul mer'u min ahi, kyýamat gün ol bir günüki dogan dogandan gaçjak, we ummihi we abi, öz enesinden atasyndan gaçjak, we sahibetihi we beni, öz zenanasyndan, oglan guşajygyndan gaçjak. O näme diýip? Likulli imri'in minhum ýewme izin şe'nun ýugni. Her kim musulman dogan öz gaýgysynda boljaklar. Her kim öz gaýgysynda boljak. Hiç kim hiç kime işi ýok. Öňe çykyp gelýär, ýüzi akmy garamy, ak bolsa, Ýewme tebýeddu wujuh we tesweddu wujuh. Kyýamat güni şol gün Allah ýüzleri ak boljak bolýaňa, porum-porum çehre bar, biri goňrak, biri ýene bir zat, ýene biri ýene bir zat, biri ýene bir zat. Emma kyýamat güni iki reňk boljak adamlar. Ýa gap-gara, gap-gara boljak gülden. Indi kenneme kutiat minel-leýli muzlime. Gijäň gap-garaňkysynda şuň ýüzüni oklanýar. Gap-garaňky, gap-garaňky boljakdy ýüzi gözi. Bu kimiň hakynda? Bu kafirleň hakynda we fasyk fajyrlar eke bela nisbet. Adam hem musulman diýip şu dinde yslama görä ýaşamapdyrlar. Olar-da şolaň şolaň jümlesinde. We bu nagadar adamlar boljak. Ýewme tebýeddu ýüzleri ak boljak diýýär, ak boljak diýýär. Ondan soňra asman ýarylyp jennete garşy ýol açylypdyr, göge garşy. Etekden name-i ämal perişdeleriň üstünden berilmän durjak. Name-i ämal sag elinden berildi, jennetileriň alamaty. Name-i ämal sol elinden berildi, jähennemileriň alamaty. Fe amma men utiye kitabehu bi yemini. Indi name-i ämal sag elinden beriljek. Gygyrjak diýýär. Fe amma men utiye kitabehu bi yeminihi. Emma ol adamy ki onuň name-i ämal sag elinden beriljek. Fe yekulu ha Haý geliň, haý geliň, Umukrau kitabiýe. Meň namamy okyň, o bir ýumurtgajy oglan dükan medresesinde karnamasyny bir bir. Bist alyp, bir zat alyp, şagirt äwel dogan sowun bolanda, nädip gygyryp-çygyryp gaýtýar. O tada şagirt äwel dogan sowun gürrüňde gözleýär, möhür urugly, falany, jenneti, jenneti, gygyrjak diýýär. Umukra'u kitabiýe, geliň, meniň namamy okyň, inni zanantu anni mulaqin hisabiýe, meniň ýagynym bardy bir hesaby bar, bir kitaby bar, jennet-jähennem bir mamla bar, men şol zendigide şol güne ýaş, şol güni gaýgy edip men ýaşadym diýip aýtjak diýýär. Geliň meň namamy okyň diýip aýtjak diýýär. Fehuwe fi aýşetir radiýe. Bu bir razylyk zendigide boljak. Yzyndan ýaňsatlyk boljak, yzy aňsatlyk boljak musulman dogan. Wa amma men utiýe kitabehu bi şimali. Emma ol adam ýeke namy ýaman sol elinden beripdir. Başga aýatda gelýär, Wa fe amma men utiýe kitabehu wara'a zahri. Naga jähennemileň eli daňygylýar. Namalaryny yzyndan berjek diýýär. Bir rowaýatda gelýär, Ferişdeler-de şoň gap-gara ýüzünden, ýigrenjiliginden göresi gelmäni, namasyndan yzyndan men namaňy al diýip aýtjak diýýär. Feýekulu ýa leýteni lem ute kitabiýe. Aýdar, eý kaşki maňa nama berilmedik bolsada. Ýa leýteha kânetil kazyýe. Eý kaşki şu dünýede öldüm dynnym, öwrüläp dirilmedik bolsamda. Ma agna anni maliýe. Malym menden hiç zat dep etmedi. Malym maňa peýda bermedi. Äsli hyýabandaky dükan, bilmeýän perşiýa, bilmeýän pejew, çar tabaga sahtyman, bir-iki däne aýal, oglan-uşak, ýer-ýurt, Ma agna anni maliýe, malym maňa peýda bermedi. Haleke anni sultaniýe, meniň baýlygym zadym, hemme zadym elimden gitdi diýip aýtýar. Şeýle bir efsus, gam bolupdy, iki dyzyny gujaklap musulman dogan. Adam şeýle oturjak. Ondan soňra öwrä gitjekler. Hesap-kitap başlanjak şo tada. Tereziň başyna guruljak, ýeke-ýeke pygamberimiz aýdypdyr, Eýni guzujyk ýalak, guzujyk ýalak çagyrylarsyňyz diýipdir, ýeke-ýekeden. Ýeke-ýeke, falanyň ogly falany, gelsin, hop, algyly adamada gelsin, gybat edipdir, töhmet edipdir, ýalanlapdyr, hakyny iýipdir. Hemmesi ýekan-ýekan geljek, ýekan-ýekan geljek, şeýle bir ýagdaý boljak musulman dogan. Ondan soňra jennet-jähennem mamla, sogaby agyrmy, bismillah jennete garşy. Sogaby günäsi känmi, nälekem jähenneme garşy. Kafirlerki dogruja jähenneme garşy. Ol fasygy-fajyrlar atlary musulman bolup, indi wede jähennem näçe ýer Hudaý saklasyn. Pygamberimiz aýdypdyr. Kuranda-da gelýär. Leha seb'atu abwab ýedi däne gapysy bar. Hadysda gelýär, jähennem ýedi tabaga diýýär. Ýedi tabaga. Iňki etekisi kimiňki? Iňki etekisi La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah diýip yslama görä ýaşamadyk adamlaňky. Bila nisbet bulara munafyk diýilýär. Dille ba, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Biz musulman ahy, musulman ahy. Emma Kur'ana görä de, zendigiye görä de, şu gün biz musulmançylyk musulman dogan, näme diýip öz musulmançylygyny dok bolaly bilýäňmi? Namaz okyp özümizden razy bolaly biz. Namaz jemaatda gelsek aňyr başy ýeten ýalak. Haja da gidip gelsek onam boldy jennet satylan ýalak. Näme şeýle bolaly? Emma sahabalar bizlere dämi çykýany? Sahabalar Hazreti Omar razyýallahu anhu öljek bolup ýaty. Näçe ýerinden ol zalym san ýaňky hanjar bilen sanjypdyr, sanjypdyr. Garyn külen eşek elatlar deşik ýyrtyk-ýyrtyk bolaly. Öljek bolup ýatyka. Budy Hazreti Abdullaň bugun kellesiniň üstünde, öz oglunyň kellesiniň aýagynyň üstünde. Şondan aňyrdan süýt getirildi diýe. Süýdi şu ýanan ýerinde bir homraga içdi diýe. Içeni şo garnyndan dökülmän durdy. Ölüm geligil diýdi. Ölüm geligil. Abdullah diýdi, men kellämi ýerde goý diýdi. Goýmajak bolup, goý diýen diýdi. Kelläni ýerde goýdy. Şu halatda eý Omar, waý seniň halyňa. Eger Allah seni bagyşlamasa, waý seniň eneň halyna. Seň halyň näme bolar, näme bolar? Şu halatda ölüp gitýär musulman dogan. O näjire gaýgy etýär ki, bize gaýgy gelmeýär şu günki gün. Hazreti Omar radiyallahu anhu Allah razy boldy diýip Kuranda elam edipdir. Onda-da şola gorkýar musulman dogan. Bize nädip gorky gelene? Bize gorky gelmeýän bir zat gerekli musulman dogan. Biz şu kelemeyi la ilaha illallah Muhammedur Resulullahny düşünmän aýdygly. Sahabalar şu kefi düşünip aýdypdyrlar. We şo zamanyň kafyrlary aýtmapdyrlar, düşünip aýtmapdyrlar. Şuň yzynda bir gürrüň barlygyny aňlapdyrlar. Hä şu Lä ilähä illallah diýdigi Allahdan başga laýyk ybadat, laýyk itaat ýok. Fakat Allaha görä bolmaly, fakat pygambere görä bolmaly diýip ygrar şi. Emma musulman bu günki muny düşünmänseň, Türkmensähraň küllen şuary näme bilýäňmi? Tamam am bolugly, ile görä bolubermelidir. Halka görä bolubermelidir. Dine görä boljaga täze at hem dakýar. Nädip diýýäň muny? Ataň öldüm sen. Eneň öldüm. Muny nirden getirdiň? Muny nädip diýýäň muny? He? Muny nirden getirdiň sen? Bu giň köýnek näme? Bu täze döredim bi. Isla, islama görä bolmak dursun. Islama görä boljak adama at dakýar şu günki musulman. Zuyyine lillezine keferul hayatud dunya. Allah aýtýar Kuranda, kafirlere şu zendigi dünýe owadan edildi. Dünýe kafiryň şu dünýede maksady dünýe kafiryňky. Ondan sonra kafiryň başga bir ahlagy bar diýýär. Näme diýýär? Ve yesharuna minellezine amenu. Imanly adamlar masgara etýärler diýýär. Kim masgara etýär diýýär? Kafirler masgara etýär diýýär. Bagyşlaň-a, şu günki musulman musulman masgara etýär. Innellezine ecremu we şu musulmançylygy görüp, hijaby görüp, sünnete mutabyk ýaşamany görüp, sakgaly görüp, şuňa görä Kuran sünnete men ýaşajak diýip duran adamlara, we sen edibilmeýäň etýäne berekella Allah kuwwat bersin, öz hakyňda doga et Allah saňa şo makamy bersin. Emma şu musulmançylyga at dakýana Allah Kuranda musulman diýmäpdir musulman dogan. Innellezine ecremu kanu minellezine amenu yezhakun. Bişek mujrimi günahkarlar imanly adamlar görenlerine gülýärler diýýär. We iza marru bihim yetagamazun. Her wagtyky geçenlerine göz gysyp diýýär, barmak çommaldyr. Hem palany barýar, heý görýäňmi? We iza ra'awhum we iza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Öwrülip öýüne barýar, jak-jaklap gülüp, nägadar gürrüň döretýär oň yzyndan. We iza ra'awhum qalu inna haula'i lazallun. Oý gomralar bolýar, gomra bolsa gapydan dinden çykypdyr. Bulaň bolup berşi gapy gapy aýlanyp ýörşüni. Muny nirden tapypdyrsyňyz sizi? Ýok, awal şu gapy gapy aýlanma bilen gelipdir o. Ýöne biz görmänsek, Biz başga bir ýerden gelen kazyýetde. Magtymguly özge dini bozdular, yklym, yklym, şäher, şäher gezdiler, jepa çekip din yslam düzdüler. Awal şu gapy gapy elleme bilen gelipdir ahym. Emma ýatdan çykypdyr musulman dogan. Cehennem ýedi tabaga diýe. Ahyrkysy iň eteki tabaga kimiň hakynda? Munafyklaryň hakynda. La ilaha illallah Muhammed Resulullah diýip, halka görä din bolmaly adam şi. Halka görä bolmaly diýen adam. Ile görä bolmaly diýen adam. Her kim halka görä boljak bolsa, hetmin musulman dogan, Halykyň göwnüne degme bolýar. Ile görä boljak bolsaň, hetmin din depeleme bolýar musulman dogan. Bu nähili musulmançylyk bu? Şu musulmançylyk, musulman doganym, Kuran şuny kabul etmeýär. La ilaha illallaha ters şu musulmançylyk musulman dogan. Pygamberimiz aýtdy diýip, men kale la ilaha illallah, halisan min kalbihi ew nefsihi dahalal jenne. Her kim şu kelemeyi la ilaha illallahny yhlas bilen aýtsa, Ýürekden aýtsa, jennete girjek. Biri sorapdyr, Kyle we ma ihlasuha? Ýa Resulallah, yhlas bilen aýtmaly diýdiň. Yhlasy näme bolýarmyň? Men näjire bileýin, ýa Resulallah diýipdir biri. Men şuny aýtmakda yhlasym bar. Näparyny bilmen men. Onda en tahtuzaw an maharimillah, haramdan alyp galsyn diýipdir. Haramdan alyp galsyn. Haram eşidilýän zatdan alyp galsyn. Haram gözlenýän filmlerden alyp galsyn. Haram keplemek, gybat, töhmetden alyp galmaly şi. Haram eginbaşdan alyp galmaly şu keleme. O näme diýip? Şo sen aýdypdyryn-da, La ilahe illallah. La ýok, näme ýok? Ha öýde çörek ýokmy? Jübüde pul ýokmy? Bekde bizin ýokmy? Näme ýok? Dükanda jins ýokmy? Ýok. Allah ilah ýok diýýär. Ilah, ilah kim onda? Illallah. Allahdan başga ilah ýok. Ilah diýenleri näme? Ilah diýenleri laýygy ybadat, laýygy itaat diýýär. Kuranda Allah şuny açyklap açyklap aýtdyr. Eferaeyte, aýa sen gördüňmi diýýär Allah. Kimi? Men ittehada bir adam bar tutunypdyr diýýär. Näme tutunypdyr? Ilahehu hewah. Öz hahyşy nefsini ilah tutunypdyr diýýär. Öz haý höwesini ilah tutunypdyr diýýär. Ýöne la ilaha illallah bolsa Allah görä ýaşamaly. La ilaha illa hawa höwes bolsa kime görä ýaşaýar? Hawa höwesine görä ýaşaýan adam musulman doganym şu öz ilahyny ýüregini ilah tutugly diýýär. Onsoň şu taýdan şu kelemäni ýamaşjadan yhlas bilen aýtmaly musulman dogan. Ki la ilaha illallah Allahdan başga laýyk ybadat, laýyk itaat ýok. Indi iň ketegi tabaga jähennemiňki, munafyklaňky diýýär. Bela nisbet. Ondan soňra muňa diýerler hawiýe. Ondan göňde laza, bi ýehudileňki diýýär. Mundan göňde hotama, bi mesihileňki, mundan göňde sakar, bi materialistleňki. Ondan göňde bäşlenjisi muňa sair diýerler, bi mejus. Ateşperestleňki, ondan göňde jähennem, bu kafir müşrikleňki diýýär. Ondan göňdäki jahim, bu günäkär musulmanlaňky diýýär. Alty tabaga bilkul çykmak ýok diýipdir. Alty tabaga bilkul çykmak ýok. Fakat şu ýekeje tabaga şo çykjak diýýär. Galanlarynyň depesinden gulplanjak, gapylarda baglanjak, ebedil ebed Allah islese men ýatdan çykarjak diýipdir Allah Taala. Pygamberimiz aýdypdyr, Jähennemiň ody 70 barabar şu dünýäň odundan beterräk diýip. Ýa Resulallah diýdiler diýip, şu dünýäň odunyň özi boljak. Onda Pygamber sallallahu 69 barabar şu dünýäň odundan beter. Bu rowaýatda gelýär, eger jähennemiň adamlary şu dünýäň oduna girse, ýatyk galar külden. Ýatyk galar. Otun ben Gazwan radiyallahu anhu. Şüjre ody gyzgyn ha. Çüňňürligi nagadyryny çüňňürligi. Öňçe olakanlygyny aýdaýyn. Olakanlygy şeýle daş töwereginde diwar bar diýipdir pygamberimiz. Diwarlarynyň ini 40 ýyllyk ýol diýýär. Deh santi dä ha. Bist sant dä, çel sant dä, ho, butun bilmeýän bilmeýän bir zat, ýa bilmeýän häşir-hüşdir bir zat ýok, o jüregi ýok. Diwarynyň ini 40 ýyllyk ýol, Alla bilýär nämeligini. Şu jüre bir ulukan zat Alla bejeripdir. Çuňňurlygy nagadar diýýär, çuňňurlygy Utb ibn Gazwan aýtýar, razyýallahu anhu, Wa kad zukira lana, bize şu kep aýdyldy diýýär, Ennel hajara ýulka min şefeti jehennem. Bir daş diýýär, jehennemiň kenaryndan içine oklanýar diýýär. Feýehwi fiha seb'ine am. 70 ýyl etek barýar. 70 daýyga däl o. 70 sagat däl, 70 gün däl. 70 ýyl şu etek barýar, barýar, barýar. La yudriku laha qa'ran, şoň etegine baranak diýip. Efeajibtum, geň galýaňyz diýip diýýär. Wallahi letumlan, Allah bilen kasam şol doldurylar diýip diýýär. Ynsanlardan, jynlardan, Allanyň erada eden zadyndan şol jähennem doldurylar diýip diýýär. Şu gadar bir lawurdap duran ot, otam şony kyýamat güni aňyrdan getirjekde-de, indi etegi eteginde, iňki eteginde näme bar diýýär, iňki eteginde. Iňki eteginde Zakkum diýip bir bag bar diýýär. Inne şejerete zakkum. Zakkum diýen bir bag. Şoň eteginde perlin, ýerlin, ýerlinden zakkum diýen bir bag görjek. Tahruju fi aslil jahim. O, oduň iňki eteginde diýýär Allah Teala görjek diýýär. Tal'uha ke'ennehu ru'usuş şeýatin. Miweleri eýni şeýtanyň kelleleri ýalak bir nejis, nejis miweler boljak diýýär. Ol kimiň üçin, kim üçin boljak? Taamul asim, günäkärleň taamy diýýär şony. Ha? Ýagli fil butun, kegalil hamim. Iýmäne zat ýok, näme iýmeli? Şony iýmeli. Iýende garnyna joşuljak, joşuljak. Gaýnajak, garnyna gaýnajak, gaýnajak. Kegalil hamim, eýni gyzgyn suwuň gaýnaşy ýalak. Şol gaýnajak, gaýnajak diýýär. Şeýle bir lawurdap duran ot Hudaý saklasyn. Kyýamat güni jähennem getirjek diýýär aňyrdan. Aňyrdan lawurdap gelýär, lawurdap gelýär. Tekadu temeýýezu minel gaýz. Gaharyndan ýaryljak bolýar diýýär, ýaryljak bolýar diýýär ýaňky. Otam aňyrdan getirilýär. Şoň odunyň üstünden çykyp, odunyň güýjünden üç däne ulakan tüsse diýýär. Bir ulakan tüsse çykýar, gaşlaryna külen ot diýýär, üç şaha tüssesi üç şaha bolup gaýtýar diýýär. Intaliku ila zillin zi salasi şuab. Cehennemiler güruh-güruh ýola salýarlar. Gidiň şeýläk garşy. Baryň cehenneme garşy. Üç däne olakan ot, ot cehennemiň içinde. Tüssesi gelýär, tüssesi üç şaha bolýar. La zaliliu we la yugni minel leheb. Ol oduň kelewesinde hiç bir kelewelik ýok. Ýöne bir ýukajyk kelewe. We la yugni minel leheb. Onuň onuň kelewesi adamy sowitmeýär diýýär. Inneha termi Bişererin kel kasr, göýäňi oduň uçugyny uçjak diýýär adam. Bişerer, şerary ateşleri kel kasr, eýni uly-kon kasrlar ýalak boljak. Ke'ennehu jimaletun sufr, jähennemiň şol ýaňy odunyň uçgunlary gyzyl düýe ýalak, gara düýe ýalak, şüpürm bir ot boljak. Jähennem Allah Teala owal ýakypdyr diýýär-de, müň ýyllap ýakypdyr, bir agarypdyr diýýär ody. Müň ýyllap ýakypdyr, soňra meni gyzarypdyr diýýär. Ýene müň ýyllap Alla ýakanda, gap-gara, şu wagt jähennemiň ody Hudaý tagala gap-gara, gap-gara diýýär. Onsoň indi jenneti, jähennemi saýlandymy, şol jähennemi aňyrdan alyp gelýärler. Alyp gelýärler, her kim şuň şakyrdyklap bolup görşüni, bolup gelşini, we tara kulla ummetin jasiýe, tamam şuň bolup gelşini, hemme adamlar dyza çökjek musulman dogan. Allahu ekber, bolup gelýär, bolup gelşiň özi. Kullu ummetin tud'a ila kitabiha, her kim öz namasyna garşy çagyryljak. El-ýewm tujzewne ma kuntum ta'malun. Allah aýtjak, men bu gün size zulum edemak. Siziň şu etýän işiň gybalynda Allah men size padaş berjek diýer. Ondan soňra güruh-güruh jähenneme garşy iberjek diýer. Wesiqallezine keferu ila jehenneme zumara. Kafirleri güruh-güruh jähenneme garşy ýola saljaklar diýer. Hatta izâ câûhâ, gitjek gonaklar itdirip, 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 ýola salýarlar. Suwsuz bolup barýar jähenneme garşy barýarlar. Hatta izâ câûhâ, jähennemiň gapysyna gelýärler. Jähennemiň gapysy açylýar. Aňyrda perişdeler bar. Jähennemiň sakçylary. Olara ot ýawymaýar. Se'elehum hazenatuhâ, jähennemiň sakçylary sorajak diýýär. Elem ýe'tikum nedir? E size aýdan diýen bolmadymy? Siz näçe jähennemi bolduňyz? Kuran meger gelmedimi? Pygamberler gelmedilermi? Ulamalar gelmedilermi? Aýdylmadymy? Heý, akylyňyzy işletmediňizmi? Heý, närekem diriltdi Allah Taala. Diriltmegi pikir etmediňizmi? Kalu bela, heý, aýtma, aýtma. Kad jaana nadir. Fekazzabna. Bak biz ýalan diýip aýtdyk. Gidip gelen mamy, görüp gelen mamy biz inkar etdik ahym. Aýtma sen şuny. We kulna ma nezzelallahu min şeý, din şerigat diýip, ahun mollaň düzen zady bi. Pygamber pygamber diýip bira bir gelip gidipdir, özem pygamber diýipdir. Nadyr muň yzyna çykyp gezip ýör, biz ne bileňem biz gürrüň diýdik diýýär. Wellezine keferu lehum naru jehennem Kafirler üçin Allah jähennemiň ody bar. La ýugza aleýhim feýemutu Indi girip lowurdap ýanyp durlar-da. La ýugza aleýhim feýemutu Hiç wagt feýseleýe merk bolmaýar diýýär. Ölüm ertir kyýamat güni Allah Tagala getirjek, bir goýun şekilinde getirjek diýýär. Goýun ýaňkyny öldürjekge diýýär. Tenha pygambar eke şu pygambarlaryň sanynyň içinde birje pygambar onuň Allah ýolunda damagy kesilipdir. Ýahýa aleýhissalatu wessalam, şo Ýahýa aleýhissalam getirjekle, eline-de bir pyçak berjekle, öldür şu goýuny. Bu näme? Ölüm. Ölüm öldürjekle diýýär. Ölüm öldi tamam, indi ölüm ýok diýýär. La ýukda aleýhim feýemutu we la ýuhaffafu anhum min azabiha. Azabyndan hiç wagt azaljakka. Kezalike nejzi kulle kafur. Şu bormy heý napys, nasepas, naşükür adamy Allah biz jähenneme oklap ýakajak diýipdir. We hum ýessarihune fiha gyýyk-çyýyk jähennemiň içi. Zenan, erkek tamam lowurdap ýanyp durlar. Gygyryşýarlar, doga etýärler, ýanyp dur. Rabbena ahrijna minha na'mal saliha. Ýa Allah çykar bizi jähennemden, çykar şu jähennemden näme diýip, gawy işe deýli ýa Allah. Namaza biz baraýly. Namaz jemaatda biz kabul. Zekata ýa Allah biz kabul. Allah jogap berýär, Awelem nuammirkum. Meger biz size ömür bermedikmi diýýär. Ma ýetezekkeru fihi men tezekker. Şu gadar ömür sizden jobran etjek bolsaň, jobran edibilýärdiň. Wa kad ja'akumun nezir, aýdan diýen-de boldy ahym size. Fezuku fema liz-zalimine min nesir. Baryň jähennem bilen boluň. Size hiç kömekçi ýok. Lowurdap ýanyp durjaklar Hudaý saklasyn şu taýda. Ajygjaklar, suwsajaklar. Suwsajaklar, suwsajaklar näme bar? Gyzgyn suw beriljek diýýär. Ajyganlaryna näme bermeli? Zakkumdan iýmeli. Ol, ol la ýusmine we la ýugni min ju, ne iýeňde garnyň doýýar diýýär, ne iýende adam semrejek diýýär Hudaý saklasyn. Şo porum şo taýda boljak Allah saklasyn şu jähennemden. Pygamberimiz bir gün aýtdy diýýärdi. Ýadaňyzda dämi heniz? He? Ýadaňyzda dämi? Ha. Pygamberimiz bir gün aýtdy diýýärdi. Sahabelerden ertir turanda soraýarmyşdyk. Diş gören adam barmy? Ertir namazdan sonra. Diş gören adam bar diýse, ona Pygamber sallam ýorardy diýe dişini. O bir gün sorady diýe, diş gören adam barmy? Sahabeler diýe, ýa Resulallah, bizden diş gören adam ýok diýdi diýe. Onda öten agşam men bir düýş gördüm diýdi diýýär. Iki adam meni alyp gitdi diýýär. Bir mukaddes ýerik meni eltdiler diýýär. Otam şo tada bir adam gördüm ýaty diýýär. Oň gapdalynda bir adam ulakan daş. Şu daşdan şu kelle bir ýapýar diýýär. Kelle awranýar küle. Daş beýle uçup gitýär diýýär. Ol adam gitýär daş almana diýýär. O öwrülip gelýänçä kelle ýamaşan öňki ýaly kelle bolýar. Ýamaşadan ýene güýç bilen ýapýar diýýär. Ýamaşan daş beýläk gitýär diýýär. Zol tekrar bolupdy diýýär. Men ýanymda iki neferden soradym, meni iki nefer alyp barýar diýýär. Bu näme diýdim diýýär. Ony öwräk git diýdiler diýýär. Öwräk git diýdiler diýýär. Öwräk gitdim diýýär otam. Öwräk bardyk diýýär. Otam otada bir adam gördüm diýýär, oty. O bir dik dur. Elinde bir däne şahy ahanisi bar. Şundan talapdyr diýýär. Kişi gygyryp dur. Tury bilen ak ol. Lap şuň elinde esir. Gap irýär gulagyny çyny şu şeýle çygyrýar, şeýle çygyrýar. Elinden halasy ýok. Beýlesine geçýär diýýär, mundan salýar çeňňäni. Muny irýär şta geçen lap gygyryp ýatyr aşagynda. Muny irdimi, bu gapdalyny, bu gapdalyny töketýänçä, bu gapdal pitýär diýýär. Ýamaşan bu taba geçýär. Muny irýär diýýär. Soradym diýýär Pygamber sallam, bu kim diýdim diýýär. Onda öwräk git diýdiler diýýär. Öwräk bardyk diýýär atam. Öwräkde bir nähr bar diýýär, nähr. Nähr gan akyp barýar diýýär, gan akyp barýar diýýär. Orta arasynda bir adam ýüzüp beýle-şeýläk baryp çykjak bolýar. Bärde bir adam dur, şu arnaň kenarynda tamam daş dur diýýär. Ýaňky adam bäri kenara geljek, daşa dakynyp ýapýar diýýär ýaňky agzynyň üstüne. Hoý ýamaşan orta düşýär diýýär. Ýamaşan geljek bolýar, ýene daşyny ýapýar diýýär agzynyň üstüne. Bu kim diýdim diýýär. Öwräk git diýdiler diýýär. Öwräk bardyk diýýär, bir gara bardyk diýýär. Garyň içinde düýbünde diýip bir däne ullakan tamdyr bar, depesi dar, Etegi giň, içinde heleý erkek çuw ýalaňaç loh dorýan, etegde ot lawurdap duran, ot göge çykýar diýýär. Bir porsy gelýär diýýär şoň içinden. Göge çykýar, heleý erkek gyýyk-çyýyk içinden. Haý çykdym, çykdym ýabyşjak, ýaňaça ot etek gaçýar diýýär. Ýene gygyryşyp, ýene göge gelýär, çykdym, çykdym ýabyşjak bolýarlar, ýene etek gitýärler. Pygamberden soradym diýýär, Bular kim? Öwräk git diýdiler diýýär. Öwräk gitdim diýýär otam. Bir baga bardyk diýýär, beter owadan bag. Içinde Içinde bir ýaşuly adam bar. Ýanynda ownjak-döwünjek gül ýaljak oglanlar bar diýýär. Gapdalynda biri bar, ot ýakyp dur, ody güjürgenler diýýär. Ody güjürgenýär diýýär, güýçlendirýär diýýär. Oňam göňräk çykdym ýaňky bagdan. Bir öýe bardym diýýär, bir ullakan öý. Eleý, erkek, zenan, oglan-uşak, garry-turry, hemmesi içinde bar diýýär. Ondan çykdyk diýýär, göňräk bardyk diýýär. Şo bagyň üstünde. Ondan-da beter owadan öý barmyşdyk diýýär. Oňam göňe bardyk diýýär, olar beter owadan. Etek düşdüm diýýär. Bir aýtsana, bu gören zatlaryň näme diýdim diýýär. Onda ýa Resulallah diýdiler diýýär. Ol awalky göreniň bar-a daş. Kellesini urýar, awratýar. Ýamaşan daş beýläk uçýar. Ýamaşan gidip gelençe kellesi dogalanýar. Bi aleme bi emelsi diýip diýýär. Ahun molla, ulakanlyk bir dereje, ulakan bir dereje. Emma almaň amal etmeseň musulmandygyň biziň-de başymyzda şu zada gürrüň bar. Her musulmanyň başynda gürrüň bar, eger yslama görä bolmasaň. Hop ýa Resulallah, o o Pygamberimiz sorýar, o kim bolsam otada, ki otuz sany şeýle irip bar, dozak zatlaryny irip, o gapdaldan soň bu gapdal irip, ondan soň bu tarap bitip, o gapdal irip. Bu kim? O ýalançy adam diýdi diýýär. Alla mamla, Alla görýär. Entejik aldasaň, 500 müň tümen, 100 müň tümen, 50 müň tümen, Alla görýär, Alla görýär. Ertir kyýamat gün şu adam malyň haram etjek, ertir kyýamat gün halyň näme boljak bolýar musulman dogan. Musulmanyň hakynda ha. Şeýtan bu gün musulman allagly, ýo, musulman ahym biz. Gürrüň şu taýda ýaty. Musulmanyň hakynda şi. Ondan soň öwräk gitdik diýýär. Ol ýaňky akar suw akar, gan akyp barýar. O kim? Ýa onda ýa Resulallah diýdiler diýýär. Ol Reba derse diýen adam hakynda diýip diýýär. Adyn bu wagt owadanlanýar-da, falan derse, falan falan, soraň ulamalardan, muamalasy şerigata görä, henefi mezhebe görä bolsun. He, henefi mezhebe görä muamala edeýli. Allah malyňa, malyň, janyňa bereket berer. Emma Allah aýdypdyr Kuran, Ýemhakallahu riba, sen derse dalyp nirä gitjek, näme görjek günüň bar diýýär Allah. Ýemhakallahu riba, Allah ribany nise nabud eder diýýär. We ýurbis sadakat, Allah men dogrulyga bereket berjek diýipdir. Ondan soňra, o ýaňky kim, ýaňky ulakan tamdyr, depesi dar, etegi giň, bular kim? Olar zynakar adamlar diýipdir. Zynakar, onuň munuň namysynyň ýüzüne gezip, zyna etýän adamlar. Ertir kyýamat güni şeýle boljak. O ýaşuly kim ýarysy onda? Onda ýaşuly Hezreti Ybraýym aleyhisselam, ýanyndakylar-da ýumruk ýaljak, gül ýaljak oglanlar imanly adamlaň Tamam şu sagyr oglanlar diýdi. Ondan goňda awalky bag umumy jennet. Ondan goňdaky bag öýlük. Ol şuhadalaňky diýdi, awalkysy umumy musulmanlaňky, ikilenjisi diýdi, ikilenji öý, ol tamam şuhadalaňky diýdi. Soram birden ak bulut göründi diýdi. Ak bulut, şo buludy görýäň hawa. Onda şoň içinde seň öýüň bar diýdi diýdi. Onda bir ejaza beriň men gireýin. Onda ýok seň heniz haýatyňdan bagy, haýatyň dolsa girersiň diýdi diýdi. Pygamberimiziň diýşi musulman dogan wahyý Alla tarapdan kökezilýär oňa. Şo taýdan gaýgy etmeli. Emma jennet näjire bolarsam? Jenneti Alla şu gadar owadan beripdir. Jennet diýdigi baglyk diýip aýtdygy. Jennet ýöne kimiň jaýy? Innel muttaqine fi jennati we uyun. Allahdan gorkýanlaň jaýy diýe jennet. Aýaldan gorkýanlaň jaýy da aýalyň göwnüni görjek bolup Halykyň göwnüne degseň. Iliň göwnüni görjek bolup dine degseň, jennet ýok musulman doganym. Halkyň göwnüni görjek bolup Halyka degseň, jennet ýok musulman doganym. Şo taýdan gaýgy edeýli. Innel muttakine fi jennatin we uyun. Bişek Allahdan gorkýanlar ertir kyýamat gün baglyklarda boljak diýipdir. Jennet diýýär şu ýedi tabagyň üstünde diýýär musulman dogan. Jähennem diýýärler munda aýdan jähennem nirde diýýär. Jähennem ekser rowaýatlar ulamalar muhakkyklar aýdypdyr şu ýedi gat ýeriň aşagynda diýýär jähennem Hudaý saklasyn. Şu lawurdap duran ot şu ýedi gat ýeriň aşagynda. Behişt ýedi tabagyň üstünde Allah ýüz tabaga jennet goýupdyr diýýär. Jennet diýdigi baglyk diýdigi. Jennetiň hemme baglary, baglary, mesahaty näjire mesahaty ki arzus semawati wal ard jennetiň ini asmanlar bilen ýeriň arasy. Ýagny ýedi gat asmany ýabyşyrsaň, ýedi gat ýerde bir-birini ýabyşyrsaň, jennetiň ini şu gadar ulakan diýipdir Allah Taala. Jennetiň tamam baglarynyň teneleri gyzyldan diýýär. Şaha berkleri kümüşden diýýär. Her bagda bir miwe boljak diýýär, her bagda porum-porum miwe boljak diýýär. Porum-porum miwe boljak şu tada. Ol baglar şeýle bir bag, ýaňy biz Äleňderä gitdik, ol-okan baglar bar, çyrmaşyp bolanak. Miwe-de ýok, zat-da ýok. Ýok, jennetiň baglary Allah ulakan-ulakan ýaradypdyr. Emma we jenel jenneteýni dan, jennetiň miweleri ýakynjak boljak. Baglar Allah şu form ýaradypdyr diýýär. Ki eger sen dik dursaň baglar göňräk galýar diýýär. Eger sen otursaň etegräk gaýtýar. Eger sen gyşarsaň ondan etegräk gaýtýar. We jenel jenneteýni dan kutufuha tezlile. Miweler zatlar seň aýdanyňa görä etek gaýtýar diýýär. Baglar Allah şu form ýaradypdyr şu taýdan. O tamam baglaryň aşagynda bag-bakja ser-sebzi, ak gül, gyzyl gül, sary gül. Bir gün Pygamberimiz aýtdy diýýär, Hala hal muşammirun lil jenne? Eý şu jennete ele getirmeden üçin bir hewas etýän, eli ýag çermejek barmy diýdi diýýär. Onda sahabalar, Nahnul muşammirun lil jenne. Biz eli ýagymyzy çermäge taýýar ýa Resulallah. Pygamberimiz aýtdy diýýär, Fe innel jennete la hatara laha. Jennet şeýle bir makam, hiç wagtda fena pezir däl diýdi. Hiýe we Rabbil Käbe. Käbäň Hudaýyna kasam, şu jennet diýerler, nurun ýetele'le, hemme ýer nurany, nurany diýer. We reýhanetun tehtez, hoşbu güller her ýerde ak gül, gyzyl gül, sary gül, porum-porum güller, we nehrun muttez, akar suwlar akyp barýar, we kasrun meşid, ulakan-ulakan jaýlar, we zewjetun hasenâ'u jemile, owadan-owadan zenanlary Allatagala şurada ýaratdyr diýer. Jennetde dört däne akar bar diýer. Dört porum akar bar diýýär-de. Meselul jennetilleti wu'idel muttakun. Ol bir jennetiň mesaly ki, Allahdan gorkýanlara wada beripdir. Fiha enharun min ma'in gaýri asin. Akar suw bar ýa aby safy zolaldan hiç wagtda ol suw üýtgüp porsymaýar. Wa enharun min lebenin lem ýetagaýýer ta'mu. Akar akyp barýarlar jennetde süýtden diýýär süýt. Bu taýda bir küýlen bir küýlen tapyp bolanok bu. Süýt akyp barýar diýýär. Lezzetin lişşaribin we enharun min aselin musaffa akar akyp barýar baldan diýýär. We enharun min hamrin arak, şerap akyp barýar diýýär. Arak, şerap. Bu dünýäň kele portyp aňkyp baranok-ow. Içeniň ýanynda oturyp bolanok. Lezzetin lişşaribin beter süýji içýärler adamlar diýýär. Beter leziz, beter bir tagamly zat. Akarlar jennetiň baglarynyň aşagyndan beýle şeýle akyp barýar diýýär. Jennetde şol akarlardan üç porum içiljek musulman dogan. Üç porum içiljek. Bir bolýar jennetçileriň özi içjek, bir bolýar hoddamlar içdirjek, bir boljak Allanyň özi içdirjek diýýär. Ýeşrebune min ka'sin kana mizajuha kafura aýnan fiha tusamma selsebile. Jennetde bir boljak, jennetçileriň özleri şol jennetiň akarlaryndan pyýaly şeraplar alyp özleri içjek diýýär. O bir ýerde boljak diýýär, we ýusqawne fiha Ka'sen kâne mizacuha zenjebile, içdiriljek gül ýaljak gül ýaljak oglanlar hadym boljaklar, getirip içdirjek diýýär. We ýetufu aleýhim wildanun muhalladun. Gül ýaljak gül ýaljak sakgal murt çykmadyk oglanlar boljak diýýär şo tada. Olam olar getirip şo jennetiň liwanlaryndan saňa diýip içdirjek diýýär. Bir wagtlarda boljak Allanyň özi içdirjek. We sakahum rabbuhum şaraban tahura. Alla özi içdirjek şaraban tahura Pak könendi dil küllen ýürek küllen gaýgy gam hemme zatdan boşap gitjek diýýär musulman dogan. Oşa jennetde adamlar awadan awadan we mesakinu taýýibe ulakan ulakan awadan pakize jaýlar boljak. Her adama her adama her ynsana bagyşla paýynterin dereje jennetiýe paýynterin dereje jennetine aýdaýla. Olaryň edafatynda näme berjek Allah bilýär. Şu dünýäň on marabary jennet berjek diýdi. Kümmediň on barabar dä ha. Gülüstanyň on barabar dä. Iran ne şu dünýäň on barabar Allah jennet berjek. Jennetiň defene çykyp gözärsiň. Ýap ýaşyl hemme ýeri mudahammatan zawata afnan şahy berkler pişder piş beter owadan şygadar sersebiz diýe jennetiň bagy. Bärden gözände gara görünýär diýe daşdan gözände. O gara dä diýe baranda görseň ýap ýaşyllygyndan gara görünýär diýe. Oşo jennetde Allah Taala Adam ataň boýy medenine boý berjek. O näçe? 30 metr, 30 metr medenine. Ol okam memme bolar-a bilýäňmi? Ol okam memme ýalak, heýkel, bazu, gerden, gudrat. Ol başga bir gudrat boljak musulman dogan. Hury gyzlar-da şu 30, 33 ýaşynda boljak. Pygamberimiz aýtdy diýe, her adama 100 adamyň güýji berjek diýdi. Ýogsa pygamber muny aýtdy diýe, hawa. Her adama 72 däne zenana berjek. Ýa Resul, 72 däne zenana, bu taýda ikisini saklap bolman gezipýä. Onda Pygamber sallam aýtdy diýä, her adama 100 adamyň güýji berjek diýdi. 100 adamyň güýji 72 däne zenana. 70-si hur gyzlardan boljak, ikisi şu dünýäň imanly zenanalaryndan boljak diýä. Hur gyzlar, hur gyzlar awadanmy ýa imanly zenanalar awadan boljakmy? Ummu Seleme razyýallahu anha sorapdyr, Ýa Resulallah, nisa'ud dunýa afdal amil hurul aýn? Nisa'i dunýa, şu dünýede imanly gidipdir-dä zenanalar. Zähmet çekipdirler, hijap, yslama görä, Kurana görä, dine görä men ýaşajak diýip, hiç kim derňemäni. Sen musulman dogan, şuny bileýli, Rahmana bende boljak bolsaň, hetmin şeýtanyň bendesi bir zat diýer musulman dogan. Bu boljak zat däl-ä. Sen Hudaýy razy etjek bolsaň, hetmin saňa halk bir zat diýer. Sen dine görä boljak bolsaň, hetmin il, kowum hyç saňa bir zat diýer. Diýse diýsin. Maňa saňa halkyň berjegi bir aýal. Bu oturanlaryň köpüsi alyp diýinipdir. Almadyklar inşallah alar. Halkyň maňa saňa başa etjegi işi ýok musulman dogan. Bir Allaha görä bolmaly. Bir Allaha görä. Ýaňky Ummu Seleme sen soraýar. Ýa Resulallah, haýsy owadan? Howur gyzlar owadanmy? Ýa imanly zenanalar owadanmy? Onda diýipdi, Nisa'ud dunýa afdalu minel huril aýn. Kefadli zaharati alel bitana. Içlik bilen daşlygyň parhy diýipdi. Imanly zenanalar daşlyk ýalak, Howur gyzlar içlik ýalak şejere owadan boljak. We bima zalike ýa Resulallah? Nädip beýle bolýar diýipdi. Ýagny bi salatihinne namaz okypdyr iman zenanlar. Howur gyzlar namaz okaýanaklar. We syýamihinne araza tutupdyrlar. Olar araza tutana we ibadetinillahi taala Allahyň aýdanyna görä ýaşarlar diýip diýýär. Elbesallahu wujuhahun nur. Ýüzlerine Allah Teala nur geýdirjek. We essadehunnel harir. Emmallaryna harir, ýüpek geýdirjek. Huzru siýab, ýaşyl boljak. Huliýus sufur, ýaňky. Ýaňky äleňgüler zatlary sam-sary boljak. Emşatehunne zeheb, ýaňky daraklar-da gyzyldan boljak. Şu forum Allah şular owadan ýaratjak diýýär. Paýyn terin dereje jenneti on barabar şu dünýeden 72 däne zenana 80 müň däne hadym berjek diýýär. 80 müň däne hadym berjek diýýär. Howry gyzlar jennetiň zenanalarynyň dört ýeri gara diýýär, dört ýeri ak diýýär, dört ýeri gişejik, dört ýeri ulakan diýýär. Gara, gara saç gap-gara ýelpilläp duran bir gapdal ýykylyp duran bir şeş-şeýle bir owadan saç. Gaşy garaja, kirpigi-de gara, gözüniň garasy-da beter gara diýýär. Jennetde ne erkek adamyň imanyna gyl boljak diýipdir pygamberimiz, ne zenanalaryň imanyna gyl boljak. Sap-sada boljak diýýär. Jennetiň zenanalary, ýa hur-gyzlaryň gürrüňde, külli beden ak, Gözüniň agy beter ak, maňlaýy ak, iki gursagynyň arasy baş ýerden ak diýýär. Dört ýeri gişejik boljak. Gişejikligi naks diýýär, zenanaň owadanlygy, agzy çemilje boljak diýýär. Burun mynasyp, gulak mynasyp, o gerek ýerinde Alla mynasyp ýaradypdyr diýýär. Dört ýeri olakan boljak diýýär. Iki göwsüň arasy olakan boljak, ýanbaş olakan boljak, iki maňlaýyň arasy olakan boljak, gözde olakan boljak. Şu forum Alla şuny owadan ýaradypdyr. Allah Kurany Allah Kurany besp etýär. O näme diýýär? Kasiratut tarf gözüni tikip dur diýýär. Bu dünýede iki daga şerik görseň näme adam iýjek ýaly nätdiň? Adam iýjek ýaly nätdiň? Ema o tada jürede gözüni kasiratut tarf gözüni tikip dur diýýär. Lem yetmithunna insun qablahum wala jan hiç bir jyn, hiç bir insan şulara hen ýakynlamapdyr. Gyz diýip aýtýarlar. Inna enşe'nahunna inşa. Allah biz jennetiň zenanlaryny beter owadan ýaratdyk diýýär. Fejealnahunne ebkara, Allah biz şuny gyz etdik, bikr etdik, gyzlyk hemişe jaýynda diýýär. Uruban, beter muhabbetli, beter muhabbetli, etraba, hem sennu sal diýipdir, hem sennu sal. Kewaib, göwüsleri nar ýalak diýýär. Nar ýalak diýen näme bilýäňmi? Korset gerekkä diýip aýtdygy. Utanma-da gurban bolýan, şuny eşitmäge utanýar bu günki musulman. Allah ynsany bilýär nämeden hoşy gelýänini. Erkek adam bir zady gawarýar, Allah hem bilýär ynsan nämäni gawarýar. Kewaib diýipdir, enar pessan, etraba hemsin nisal, keennehunel ýakutu wal merjan. Eýni ýakut, merjan ýalak diýýär. Paýyn terin dereje jenneti pygamberimiz aýdypdyr. Şoň adyny aýdypdyr, taýfanyň adyny aýdypdyr diýýär. Paýyn terin dereje jenneti, ol jähenneme düşüpdir, ýanyp, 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 ahyr çykypdyr ha bir gün. Oňam şondan jennetiň gapysyndan girmäne gelýär diýýär ýaňky. Aby haýat da otada girýärler, çykýarlar şondan beden küllen sap bolýar, owadan bolýar. Gelýär jennetiň gapysyndan girjek bolýar, aňyrdan bir hadym gelipdir muň. Gül ýaly oglanlaryň biri. Oňam ýakyn görüp diýýär, täzim etjek boldy diýýär. Oňa hadym soraýar diýýär, Nätýäň-aý sen? Oňa sen perişde dälmi diýip aýtýar. Ýok, men perişde däl, men seň hadymlaň biri diýip aýtýar. Şeýlemi, hawa. Ýör giderseň gözeş dur diýip aýtýar diýýär. Öwrek diýýär diýýär otam. Öwrek diýýär diýýär, birden-de bir ýagtylyk bolýar diýýär. Ýaňky jenneti, ahyryn dereje jenneti hop-sop bolup gelýän adam-da, tapba ýere ýapyşdy diýýär şeýle. O hem yzyny gözlet diýýär, sežde edip ýaty, näme boldy diýdi diýýär. O şu nur, Allaň nury dälmi şu diýdi diýýär. Ýok, baba, bular seň öýüň otaklaryň, aşyklarynyň biri diýdi diýýär. Ýör öwe gideýin diýdi ýaňky. Öwe gitdiler diýýär. Öwe bardylar diýýär, 80 müň däne hoddam gül ýaljak oglanlar şeýle sep çekip dur. Ama ane li seyyidina an nazurehu. Eý, ol wagt gelmediň biz başlygymyzy göreýli. Heý, geljek diýip gelmediň-de, gözleşdirdiň goýadyň-da, gelmediň-de. Aý, men hop-sop boldum, şu gelenime Hudaýa şükür diýip aýtýar. Siz habaryňyz ýok, perişdeler, heý, wur, ha, wur, depäň üstünden gyzgyn suw guýup, hop-sop etdiler meni diýip aýtýar. Men şu gelenime Hudaýa şükür diýip aýtýar diýýär. Olam şondan sylag-hormat bilen öwrüp gitýär diýýär. Barýar, oňam bir ýerde oturýar bi. Ýaňky 80 müň däne hadym Her bir elinde iýmeli, bir elinde içgi bar diýýär. Jennetiň akarlaryndan dolduryp getiripdirler, jennetiň iýmitlerinden getiripdirler. Oňam muny içýär diýýär, muny iýýär diýýär. Doýmak ýok o taýda. Bu dünýede gazadan öňçä käriräk içseň iýip bolanak, käriräk iýseň-de dogry suw içip bolanak. Muny içýär diýýär, ony iýýär diýýär. Ondan soň o gelýär. Muny içýär, ony iýýär. Her gaýsy jüdägäne tagam jüdä, jüdägäne lezzet. Pygamber aýdypdyr-da, Jennetde peşew ýok diýipdir, dehret ýok, kakylyk ýok, Mysrap beýle ýok. Muny pygamber aýdany ýok, men aýdýan. Pi mysrap ýok. O taýda bimarstan ýok. O taýda burnundan maňka gelmeýär diýdi pygamberimiz. Sap sada hemişe iýeniň emmanyňdan der bolup çykjak, moşkuň ysy bolup çykjak diýýär. Hezm boljak. Gägirýäň, gägiriňden moşkuň ysy çykjak. Ynsan küllen diýýär, gazal hezm boljak diýýär. Ýaňkyny 80 müňden iýjek, tökejek, muny iýjek, ony iýjek, muny iýjek. Hemmesini iýip tökejek diýýär, içip. Hem iýjek, hem içjek. Doýanak diýýär. Doýmak ýok-da belli. Onam şondan aňyrdan bir däne perde göterilýär diýýär göňe. Oňam ýaňky hur ýaňky hadymlaň hemmesi bir sözde gaýyp bolýar diýýär. Bir däne perde göterildi, bir tagt. Gyzyldan, kümüşden bir hur gyz lap şeýle gapdaly gyşaryp ýatyr. Allahu ekber, bu kim indi? Bir Audasy, Audi Mercedes Benz bolar-a, nirden gözlejegiňi bileňok. Şony şeýle gözläp, 40 ýyllap aňalyp durýar diýýäňki. Şu gadar Allah owadan ýaradypdyr diýýär şuny. Oma şu gadar owadan ýüzünden özüň görünýär diýýär. Ýüzünden özüň görünýär diýýär. Pygamberimiz aýdypdyr, 70 däne egmaş geýdirjekdi jennetiň egmaşlaryndan. Daşyndan bedeni görünýär, baldyry görünýär, baldyrynyň-da süňki görünýär, süňküniň-de içi görünýär diýipdir pygamberimiz. Allah bilýär onda näme lezzet barlygyny musulman dogan. 40 ýyl şeýle aňalyp durjak diýýär. Om ahyr hury gyzyň özi özi aýtjak diýýär. Emma leke fina min regmetin ýa habiber rahman. Eý Hudaýyň dosty, höwesiň ýokmy? Öwez geljekkäm diýip aýtýar diýýär. O sen kim diýip aýtýar diýýär oňa. O meniň aýalyň da. Sen meň aýalym hawa. O öwe barýar diýýär. O hem bagal keşe başlaýar diýýär. 70 ýyl fakat bagal keşe diýipdir. Yzy näme bolar? Allah mübarek etsin nesip eden adama. Musulman doganym şol jennete Allah şu jüre öwüpdir. Bir gara adam geldi diýýär. Gap gara adam, gap gara adam. Ýa Resulallah diýdi diýýär. Men şu betçekli men jennete girermi diýdi diýýär. Sen näme diýýäň sen diýdi diýýär. Allah seň ýüzüňe çijire bir awdallyk berer diýdi diýýär. Seniň awdallygyň müň ýyldan nury görner seň diýdi diýýär. Sen şu form bolar, şu form bolar. Täze sure Dehr inipdir, sure Dehr. Sure Dehr soraýar. Zol soraýarsa bu näjre bolýar? Bu aýat näjre bolýar? Jennete öwýär pygamber. Öwüpdir, ýene soraýar. Öwüpdir, ýene soraýar. Hazret Omar diýdi, goýsan sen näme soraýaň diýdi. Bu pygamber sen edep berme-de, näme soraýaň? Ona Hazret pygamber sen diýdi, goý sorasyn da Omar diýdi. Men soramadan üçin gelmedim. Men soramadan üçin geldim. Goý sorasyn diýdi. Sorady, ol aýtdy. Sorady, pygamber aýtdy. Sorady, pygamber aýtdy. Pygamber görüp gelen adam, biz Kurany aýtýas. O-da meniň nagys aýtjym, o näzire odan ýer bolmaly. Pygamber näzire aýtmaly. Pygamber sallam jennete öwende ýüzi-gözi külden awdalanardy diýýär. Jähennem aýdanda gözleri gyzarardy, ýaňakly gyzarardy diýýär. Jähennem bir oda bir eliň ody çyraňda şaran gyzarýar-a. Görüp gelen adam-da başy bolmaýdyr diýýär musulman dogan. O şol jenneti öwüpdi, pygamber öwüpdi, bärden-de gygyrdy diýýär. Tapba ýykyldy diýýär. Görüpdirler, köne dünýeden geçipdir. Pygamberimiz aýtdy diýýär, jennetiň şowgy siziň musulman doganyň janyny çykar diýipdir. Şu pörüm musulman dogan höwes etmeli diýýär şu zady. Wa fakihatin mimma yetahayyarun. Höwes eden miwam bar. Höwes eden miwam bar. Wa lahmi taýrin mimma yeştehun. Guşlar zatlar uçup ýärler. Halanyň iýjek diýseň Allah getirip berjek öz öňüňe musulman dogan. Emma şo zendegini eýe boljak hak näme etmeli musulman dogan? Biziň hemmejigimiz günäkär. Allah tobany bagyşlamana teýýar, beşertike wagtyndan geçmese. Ýa ibadiýellezine esrefu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Eý bendelerimi ki öz nebsiňize zulum etdiňiz, la taqnatu min rahmetillah. Allahyň rahmatyndan namyt bolmaň. Innallaha ýagfiruz-zunube jemi'a. Bişek Allah günäleriň hemmesini bir gurda bagyşlap görjek men diýipdir. Innehu huwel gafurur rahim. Allah bagşanda we mähriban. Günäleriň hemmesini bir gurdan bagyşlajak diýipdir. Ýöne iki däne şerti bar diýipdir Allah. We anibu ila rabbikum. Ýalbaryň diýipdir. Ýa Allah men näme etsem, özüm etdim, nebsime etdim, ýa Allah men bagyşla. We eslimu leh, teslim boluň Alla diýipdir. Alla teslim bolmaly. La ilahe illallah maňa saňa zendigide ygtyýar goýmapdyr. We ma kana li mu'minin we la mu'minetin. Allah aýtýar, hiç bir imanly erkek adam, imanly zenan adam La ilahe illallah Muhammed diýipdir. Şulaň ygtyýary ýok. Iza kadallahu we rasuluhu. Allah şeýle bolmaly diýipdir, pygamber şeýle bolmaly diýipdir. Hiç kimiň ygtyýary ýok. Musulman doganym, la ikrahe fid-din. Dinde mejburçylyk ýok diýdigi näme diýdigi bilýäňmi? Dini kabul etmekde ýa etmezlikde mejburçylyk ýok musulman dogan. Musulman boljak, boljak ýa. Her ynsanyň öz ygtyýary. Hiç bir adam taryhy yslamda bir adam şemşiriň zoruna musulman bolmapdyr. Emma musulman bolup dursuň, la ilahe illallah ygrar etdiriň, indi musulman ejbar. Baýat Alla görä bolmaly. Baýat Kurana görä bolmaly. Baýat sünnete görä bolmaly. Allah tobany bagyşlamana teýýar. O bir wagtda Behlul, Behlul diwana diýerler, o diwana-da çyndan bir akylly adam içdi o. O bazaryň içinde gyýyk-çyg edip gezipýär, gyýyk-çyg edip gezipýär. Bir soňram bir wagtda barypdy, oturypdyr adam, görsem bir diýýär, gabrystanda otyr diýýär, bazaryň içine gelenok. Näme Behlul, näme boldy diýýär. Onda men-ä ýadadym diýýär, näme boldy? Men diýýär, Adamlary Alla garşy çagyrýan, heý, Alla görä bolaýynla şi, Alla görä bolaýynla. Adamlar kabul edenak, Alla kabul etmäni teýýar diýýär tobany. Adamlar kabul edenak diýýär. Indi gabrystana geldim diýýär. Indi diýýär adamlar diýýär toba etmäni teýýar diýýär, indi Alla kabul edenak. Indi gabrystana geldim diýýär. Adamlar kabul etdi, adamlar kabul etme, toba etjek diýip hemmesi. Indi Alla kabul edenak, bu näme etmeli indi? Musulman dogan, tobaň kabul bolmaýan ýeri bar. Siz jan karkara gelse bar, toba soran kabul bolmaýar. Kefil diýip bir adamyň dastany gelipdir. Seýit Tirmizide. Kefil bir bolýar, zol kefil. Birçe ady gelipdir pygambaryň. 25 tane pygambaryň ady Kuranda gelgili. Zol kefil. Pygamberyň birçe ady gelipdir. Bu kefil bu Beni Israil bir jawan oglandy. Bu bir şo zamanyň milliardermişdik. Fakat işi fesat. Arak, şerap, aýdym, saz, gör, zir tamam hoş gözeranyny geçirýär. Her gije-de bir gyz mahsus şuňa tapyp getirmeli. Ta birçe gijeden üçin. Pygamberimiz dastan aýdypdyr. Her gijesine bir gyz. Gitýär, tapýarlar, getirýär, tapýarlar, getirýär, tapýarlar, getirýär. Bir gije bir gyz getirildi diýýär. O tagtynda göze şoty. Öňki bernamasy. Gyzy içerik saldy diýýär, bir horja gyz içerik girdi, iki elini dyzyny tutup, aglaman durdy diýýär. Nädip aglaýan diýdi diýýär. Onda men bilişiň adam tä diýdi diýýär. Allah, we sen nädip geldiň diýdi ýanyna. Onda men aşyk getirjek diýdi. Aşyk meni mejbur etdi diýýär. Oňam getirip diýýär, elini kellesine goýdy diýýär zenanaň. Gyz oglanyň, sen tur git diýdi. Alan puluň-da özüňki, men bir it ýalak adam, sen doga et, Alla maňa toba bersin diýdi. Kim bilýär şo gije öljekmişdik diýdi. Kim bilýär? Şo gije ölüpdir musulman dogan. Alla bilýär haçan geçjegimizi. Alla bilýär haçan geçjegimizi. Şo gije ölüpdir. Indi kim muňa jynaza goýjak? Allanyň rahmatynyň özde. Erti Alla külli nizamy gaýbysynyň tersine gapyň agzynda ýazyp goýupdyr şoň gapyna innallaha kad gafara lil kefil. Alla şu kefili bagyşlady. Alla bagyşlady. Alla şu kadar mähriban musulman dogan. Ýöne öz bilen Allamyň arasynda günäleri toba bilen namaz zat galan bolsa jybran etmeli, onuň munuň hakyny iýen bolsak, bir zat eden bolsak, olary hetmin ýöne razy etmeli, sür Alla toba diýen bilen bolmaýar musulman dogan. Şu tasyny eýlejek bolsak, ýamaşjadan Keleme-i La ilahe illallah Muhammed Resulullah yhlas bilen aýdaýly. O yhlas bilen aýtjak bolsaň, imana zähmet çekmeli musulman dogan. Bir dastan aýdaýyn, oňa şu gürrüňi tökedeýli. Pygamberimiz aýdypdyr bu dastanda, Beni Israilden bir bir adam 98 däne adam öldüripdir diýip. 98 däne adam. Şu zamanyň öz ýehudi ulamalaryna baryp sorýar, şeýle-şeýle, men 98 däne adam öldürdim, maňa toba barmy diýip. Näme diýýän 98 adam toba etjekmi sen diýip. Toba boljak ondan sonra diýip diýýär. Etjegiňi edipdirsiň. Jan ýanyp barşyna 98 mundan urdudyr diýýär. Bolanyna görä bu da bolsun. Ýamaşlardan soram, ýene wyždan barda ynsanda iman, wyždan barmyşdyk-da. Barypdyr ýene birinden sorapdyr, bir alymdan. Şeýle-şeýle men 99 adam öldürdim. Men näme bolar? Men toba men bagyşlarmy Allah Taala? Näme diýýän sen diýdi. 99 adam mundan urdudyr. Bu da halas. Soram ýene birini soratdy alymdan. Şeýle-şeýle men toba etsem Allah bagyşlar. Näme bagyşlaman diýdi. Allah mähriban diýdi. Allah bagyşlajak o zat Ýöne wede bir zat et diýdi. Seň tobaň tekmili şu bolsun diýdi. Palan obada gawy adamlar bar diýdi. Sen şu gawy adamlaryň ýanyna git. Bu taýda teleke muhit. Bu taýda gawulyk gazanmak, gawy bolmak kyn bolar. Sen asan kep edip sen bulna dorla. Sen git çyk şu dagdan diýdi. Ýaňky ugraýa, ugraýa, orta ýolda jan çykdy diýdi ýaňky. Indi rahmat perişdeleri gelipdir daňadan. Azap perişdeleri gelipdir. Kim äkitmeli? Kim äkitmeli? Onda dawa bolupdy, toba etdi. Olar diýýär, toba edene toba çekdi gelýär diýerler. Indi şuny äkitmeli. Jennete garşy äkitmelimi? Jähenneme garşy äkitmelimi? Näme etmeli? Şondan diýýär, feýsala Allah tarapdan şeýle geldi diýýär. Mitirläň diýdi diýýär, andazalaň. Toba etýän şähre, o gawy adamlaryň şährine ýakyn bolsa, Onda näme ediň? Onda şo tak jennete garşy äkitmeli. Ýok, telekom adamlara garşy ýakyn bolsa, jähenneme garşy äkitmeli. Allah Taala ýeri ýygnady diýe öz hökmüne. Ýakyn etdi diýe şo gawy adamlara garşyny. Jennete garşy. Allah şo kadar mähriban zat. We şo dastanda maňa saňa da bir nyşany bar. Ki musulman doganym, gawy boljak bolsak, Teleke muhitde gawy bolup bolmaýar. Gawy adamlar bilen gezip gawulyk bolýar. Gawy ýerde bolmaly. Gawy ýerde gezmeli. Behterin ýer gözle, gawy öý Allanyň öýi. Gawy adamlar Allanyň öýüni işleýän adamlar. Alladan gürrüň edip, Allanyň ýoluna gitmeli. Oňa näme diýerler jemaat tebligy diýerler. Şu gapy gapy aýlanyp gelip ýör-ä, şi iman sazydan çürim bir hereket musulman dogan. Musulmanyň şu günki gün ummatda müşgil namaz, namaz okymaýan beter kän. Emma sen ýüze, ýüze onka okymaýandan sen sora. Okymaly dogry aýtýaň diýýär. Nädip okaýanak? Namaz jamaata gelmese-de wyždan, iman narahat-a. Nädip gelenak? Iman zeýif musulman dogan. Allaha ynam, jennete ynam, jähenneme ynam, ölenden soň dirilmekden ynam zeýif bolupdyr. Musulman dogan şoň ýekeje bir ýoly imanyň gabylandyr musulym. Diniň hemme şobeleri gerek zat, şu jemaat tebligiň şobesi mahsus iman sadydan üçin bejerilen zat musulman dogan. Otam şo taýdan inşallah her hepdede Kümmetden gidilip du, Kelaldan gidilip du, Simir şäherden gidilip du, Akgadan gidilip du, goşulyşaýlyň öňçä hotsazy, ondan sonra Hanabada, ondan sonra jama. Öz musulmançylygyň razy bolmaly, heý, öde şundan barda nänenden sonra, şundan barda aýaldan sonra, birçe keleme sonra, izafa sorama ha. Bu wagt hemme kişi bilýär diýip şeýtan ara bir kebek dogry, fakat La ilahe illallah Muhammed Resulullah şuny soraň musulman dogan. Näme diýdi şi? Sen hyýabanyň bir çetinden gir, sen öz hyýabanyň çetinden gir. Adamlar geliň diý, men şu işlerini paýlajak men diý. Şu la ilahe illallah Muhammed Resulullah näme diýdik şu diý. Musulman bilemle akşany. Doganym bilemle akşany. Gözüňize döneýin. Biz beter bolup duran hatar haşy. Heniz imaniýatymyzda kemçilik bolup dur. Imaniýatymyzy hiç öwrene bilmän musulman dogan. Şoňa ýol näme şu tertip. Ondan soňra inşallah soň hüjreme irtibat tapsaň bolýar, tähejjüde otursaň bolýar, namaz jamata gelseň bolýar, gözüň namähremden sowsaň bolýar. Görýäň şu daryň diýlen köýnek, bazabany bizabany ynsan zyna garşy çagyryp dur daşyň her gaýsy. Şondan saklajak bolsaň gawy iman gerek musulman dogan. Allah meni görüp dur. Ertir öljegiňiz ýagyn ýürekde otursa bara, amalyň hiç müşgili ýok. Şu iman ämalyň berekedine musulman dogan hem dünýä abat boljak hem ahyret abat boljak. Allah taala hemmämize towfyk bersin. Bagyşlaň käräk wagtyňyzy aldym. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Allahümme salli ala Muhammed. Fi dunya hasene ve fil ahiret. Bi rahmetik. سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.